Hayırlı akşamlar Tuğçe Hanım. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Sağ olun. İyi yayınlar. Sağ olun. Beni tanıdın mı? Yok sen tanımadım. Kimsen? Teyze Türkmenistan buraya Hep bu da Türkmenistan yurt doğru yaz ne hep bu yurt doğru yaz hayırlı olsun. Ne ya kıyıl mı kayır kıyıl mı kal? Kim bulsam şu Hep bu yurtta olsa koruyor. bulurum. Kıskan mı? Tabii TikTok'ta değil ama yurt doğru yaz. Oğlum vaktin gelişince sen görün yok da dostum. Kurulup bir. Kurulup değil ni onu ni barmalı yolda ulaşsınlar. Bu parçalayı nasıl günlü normal günlü 5 yedek uçak vardı. Türkiye'den Türkmenistan'a. Onun hep dedi 4 tane. Onun 2 milyon adam ne taşıyacak sen? Verdi halkın emniyet içine barmalı ondan kurmalı. İçe yok. Yurt halk yok yerden, millet yok yerden ne edip Türkmenistan olacak sen. Sen düşündün mü? Ankara'da dine karılar ve yaşlar var. Çağlar var. O sırada işçi grubu yok. Papatya Birinci hoş katta. geldiniz. Neme gönlünüzde değer yalı neme ettik pişman eder yalı. Neme buldu? Bir açsanız bir neme bulanı düşünürsek. Gelin kan yayına gelin kan papatya. Berisi neme fikir alışveriş yeri. Birbirin gönlüm değil ya. Doğruydu hayal o. Dinlemek var, Düşünsen. dinleyen, gürleşen, ona gönlünü almaya gerek yok. Hiç Düşünsen kimsenin paylaşılıyor. Doğru. atamın oğlu değil verdi. Düşünce paylaşmalı. Düşünce paylaşmalı. Mertlik paylaşmalı. Hakkı talep edicilik paylaşılıyor. Zaferlanman başka yerde guryanız diye sordum bilmezsin. Başka yerde Türkmenistan Bir, başka yerde bir. nerede gurulsun? Öz topraklarımızda guruluyor. Şu Türkmenistan ama sistema değişti. Teze sistema. Başka neydi Türkmenistan olacak o? Kurdurulmuyor başka yerde. Kim Teze uydun taşaksın Türkmenistan o? sözünde korkuyorlar düşünüp bilmeyen doğru. Korkmaya gerek yok. Düşün ne hepsi korkacak. Böyle Dünya kararışlarınız değişsin. Bir bakayım dünya kararışınız değişsin. Bir sivilizasyon diyen bir neme var sivilizasyon görelim. olur Türkmenistan'ı Tuğçe Hanım kimdi ya? Başka 4 tane adama grup bulunuk. Halk grup kurmalı. Millet grup kurmalı. Beyaz adamın içi iş ortalığı bir vaat kurulur diyor. Yani bulunuk. Sevim gerek, bizim gerek, hemmemiz gerek. Şu da şunu barıp neye mi giplemeli, neye edip talep etmeli. Şu hatta paylaşın, düşünce paylaşılıyor dostum. Düşünce paylaşılıyor. Güldüğünüz açın işte. Türkiye bizden, dinle Türkiye bizden 10 etse garip. 10 etse garip gözünü getirecek mi? 10 etse bizden garip yurtta biz kulçuluk çekiyoruz. Kulçuluk. O bize ayıp değil mi? Ayıp değil mi o bize? Şu yönüne YouTube kanalında Halkın Sesi kanalında bir gepleşik paylaşıldı. Şunu bir görün. Türkmenistan'da gelip teze Türkmenistan'da öyler nehil olmalı, şehircilik nehil olmalı. Bir maksatnama paylaşıldı şurada reform. Şunu bir girip görün. Merak eden bolsanız. Teze Türkmenistan'da nehil olacak yaşayış. Siz onu özünüz e, görmemezsiniz, düşünmemezsiniz. Inanasınız verin o. Türkmenistan var. Edil Dubai'den beter bay olmalı. Dubai'den beter bay. Şoňa derecede baylygy var. Sen de gözüňi getirip bileňiz o. 10 trilyon nimek zat 10 trilyon. Gözüňi getirip bileňiz onu. Ne Kaspi deňizinden bir beder suwalsaň bildiren o, iki beder, üç beder suwalaň bildiren o. Türkmenistan şoňa garap baylygy. Deňiz ýaly, deňiz. Oňa Gitmek deňizlik isteyip yolları açılsın gidecek bolmandan. Berdo kalacak yok adam yok. Nisip bolsun Türkmenistanda barar. Kıskanma. Ýöne bizi biletdiren oklar. Men bardım men Aýmyra tanýan.
Ahmet bardım on bilet bana birin ok. Uğuracak sen niye dedim uğurdun ok. Bardım ben yanına konsolluğu birin ok bilet. Şurada bir vatandaşımız nämeden de nähili baylyk diýär. Sen bilerim senden soral nähili baylygy bar Türkmenistanyň? Sen gözü için el düşünýän. Özü Sen için el düşünýän. aýdýanyza gel Türkmenistan 4-nji ýerde durýar baylyk nämesinden de dünýä boýunça da bir aýdyn kany näme baylyklary bar Türkmenistanyň bir diňläli kansilerin ağzynızdan. Doğru günlerde on. Yollar asıllı yönü vaqtlayın uzaklar. Onu ümkteki yapılmak her uçak uçadı günlü 5 yıl uçak kaldı Türkmenistan'a. Nihadir ha sehel bahar tapılsa yapıyorlar yeni yolları. Teşkilendiren oklar. Düşünüyor musun? O yüzden de bu ad hep de dördü çok. Ki neyse 2 milyon adam var Türkiye'de. 2 milyon Türkmen o neye dökecek onu? Bu tamamen taşacak korsan da 10 yılda değil mi ya? Papatya aydın bakın bizler biliyoruz näme balıkların barlığını. Size aydın bakın. Bizler sizlerin ağzınızdan eşitelim näme balık. Bizler her gezek gepleşikimizde her gezek yayında aydıp geçeceğiz bunları. Näme balıklarımız var. Bize ne çelse bay. Kaysı devlette ne çelse baylığımız biz aydıp geçeceğiz de bizler hemen sizlerden dinleyelim. Yayına gelin bulmasa papatya. Ben yayına alayım sizi. Yo bizde donganok dostum. Efir bizde donganok. Bize o gelip dur. Efir donga mı deyip soruyor. Yok yok. İnternetin pederek kolay mısın? Efir. Alo, salam. Salam Aleyküm selam. ayarlan. Ongatmaz Biraz olmasa. yoğuşa yapayım, bakıcılık yapayım, kusura bakmayın. Yok Olur yok. bu. Yani işte. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum hepsinizi. Paragat sana Sağ ol. da, Tunç abla Sağ sana ol. da, birazcık Tunç abla sana kılmıştım önce. Yine de açıldım şu anda. Kusura bakmayın. Yok Ya be, şu ben anda, sıkıntı yok. yok, İnsanlıktır. İnsanlıkta neyse bir şey olur. insan yaşlarmak aynı değil. Hepsimiz yaz gurbette. Evet evet. Ben bir Söyleyin. kendi kuracak gel, benim oğlum adam yoğum aydıptım size. Biraz açık kurulak geçe. Şu tane adamlara cevap vermek isteyen. Yoğum aydıp geçiptim efendim de. Birinci ben katıldım zaten biliyorsunuz. Türkmenistan'ın haydi kunjony alamada da liboy veremi hemme da gözen oturmada biz iň bay millet, iň bagtly millet biz. Aleyküm selam. Kim garşyma çykyp gepde geplerler jogap taýyndyr. Haýsy urdan, Baktı diyen de haýsy urdan da biz gaty bay millet. Biziň öz baýlygymyz ýetip ýöne bir adam ýe. Diňe biziň kemiňimiz galdy. Başga hiç zat. Bir doğru sana eden. ben balıklar. Bayrağımızı Biziň paktamyz, ýağymyz, suwumyz, dudumyz hemme adamyz ýetdik. Türkmenden göz açylmaly wagtyna we. Aýtmak gerek bu zatlar görüp ýörse, ýaşap ýörse. Täzirçi daşary ýurtdan bir manat barmasyn, halkymy da jölýe. Türkmenistany işläp gazanç edip kim ogulnyp, kim gyýy çykardy, kim jaý tutdy? Aýdany maňa. Daşary ýurtdan bir manat barmasyn, kim hani ogulnyp gyýy çykaranmamy, ýa-da tutanmamy? Biz prosto Türkmenistana dönüp diýerler ya şuňa tam haranmadylar. Biz Türkmenistana dönüp de biz zatlamy talap etdi, hakymy talap etdiýäs. Men öňki ýaýyňyza aýdypdym. Çağalar geçip bar ya. Dogrymy? Öňler çağalar doğru. o koturmak aýdýar. Gece näme koýyrsak. Gece falan koýyr ardy diýerler. Endi näme diýerler? Näde türkü baryp borka? Biz prosto näme ýanýas bilýärmi dogonlar? Biz Türkiýede götüp ýaşaýar, sura bakmaýyn. Çağlamdan şo bolýar. Çağlamdan şo bolýar. Bizim näme oldum adam? Näçe başda gidip ýördi. Öňle bizim döwrümizde okuwçy wagtymyz ne özümizde näçe 41-42 ýaşymyzda okuwçy wagtymyzda näme arzuwlar bardy? Ola koýyrsak, bula koýyrsak, eýsek, beýsek, işesek, näme etsek. Çağlaň arzuwy nähirli? 5-nji kat, 3-nji kat arzuw edýärdiler. Endi näme arzuw edýärler? Näde daşarda baryp bor eje? Bakıcılan aýlan näçe eje? Şu aňyrtyn ol lokan namys ýatyr. Öňe aýtdym men. Hiç bir ýurtda musulman millet dursun, kapır tapaw diýok. Hiç bir ýurtda ölleri başga ýerek berilen ok. Öllemide çürek gitdi.
Diýirlemden ýanyp otur. Borya iş yok, güç yok. Ýolumyzy açyň, arkaňy gidip geliň. Bir ýylda Doğru. bolsa-da, 6 aýda bolsa-da. Yine şu tabir aýda etmeye de tüňçe aýarlagan ajamyz öňrek men şuňuruna sen bilen biraz tartışjak boldum. Saparymda türkmen maşyny sokduğum üçin ara. Saparymda türkmen maşy hemme sakgytça aglyma çeýnäp berdi. Taýna da eýe boldy, gurban boly. O ba wagty bizim paltamyz, ýağymyz, suwumyz ýetikdi. Özümiz baýdyk biz o wagt. O näme saparymda türkmen maşy näme diýdi? Kuş tepene veremok, yer tepene berýän diýdi. Näme üçin diýdi şonu? Yalan da atma. Kuş tepene de berýärdi, kuş tepene köp berýärdi da. Muzikantlara daha çok veriyordu. Ya berýän, edip ýalak däli derdim şu da wagt döwrümizde. Yani özüňiz bilýäňiz 40 ýaşatyk geçdik. Häzirki kuş tepene de berýär, yer tepene de berýär. Häzirki wapşa idi, kemik galdy. Halkymyz ýöne gorkýa. Men bir aýdyn merkek dogan. Bir adamyň etjek zatda bu zatlar. Halkymyz bir çukura tüýkürmede bolanok. Taşdan gezekläp, onu etsek bunu etsek diýerler. O bolanok. Hemme aýaga galmaz, adam aýamaşyk aýaga galmaly. Hani İran'da galla. Çağlamyň geljegi var. Bize bolunny. Çağlan geljegi var. Näme gorkýaňy düşünämzok. Şurada bir şu komentariya cevap versem bolýarmy? Aha, buyur. Geçen migrasiya çağırıp korkuzypdyrlar. Gyzyň türkçe komentariya yazıpdyr diýip aslında hiç diye ya hiç korkmaly däl demek istedi galiba. Doğru aýdýan. Hiç korkmaly däl. Meni hem neçe gezek o çağalarym çağırdılar, ejemem çağırdılar. Gorkanlygyny bildirmeli däl. Näme üçin biz ýalňyş iş etmeýäs. Biz dogry iş edýäs. Hakkımızı sorayız. Hakkını soramak hemme ýerde hem hakkyň bar ya konstitusiýada hem ýazyly. Her bir vatandaş öz hakkını sorama borçludur. Şunun için hiç kim nähile korkuzyp bilmeýär. Korkuzma hakkym ýok. Tüňçem şu Türkiýede müňler tanaý almaşgyrlarymyz we müňler sany. Ýöne bir adam etjek der. He tapa ýaýyňyza men her taparam diýen şu zatlary. Aýarlanmady bir adam, iki adam der, 10 adam, 100 adam der. Hemme aýaga galyp bir çukur tüýkürmetek biz ýoralyp bilemzok. Aýarlam esasan merkekdir, aýarlar esasy öňe çykmaly. Ana İran'da şu aýarlar şu zabastok edip berdi. Öz haklaryny sorap bir 20 ýaşly gyzy öldürüldü diýip. Görýärmi aýarlaryň täzirip İran'daky. Biz başda Türkiýe gelemezde geň görýärdik. Indi şu taýda. Indi şu taýda bir soragy emele gelýär. Papatya ablam Sütü canım sizin hem yankı okap geçen komentaryanızı açsam bir komentariya yazdın deyip çağırıptırlar, korkuzypdyrlar diýil ya da. Indi şu çağıranlara özün gel diýmeli birinciden, ikinciden hem şolara şeýle bir soragy bermeli. Yani öz düşünjäňi, halk öz düşünjesini yazmak bu cenayat mı? Yani öz pikirini, yani özgür bir halka biz. Yani insan hukukları deyip bir zat var. Yani belki öz hakkını, hukukunu talep ediyor bu. Bu cenayet mi? Yani bir vatandaş pikirini ortaya atması cenayet değil mi pikirimçe? Doğancuğum, bizim eskide var Türkmenimizin gözü korkuzurlu da. Bir adam gepbeli, mün adam kaptanan çıkıp erkekler dursulu bu ne bonuk. Tebe bizimkiler adimmek, anırtını görmek, günapsadık yalar, bizimkiler korkup yaşadı ahiri. Bilýäňiz de. Hay, suğurdun Türkmenistan, liboda at barada, häzir ortada dökölü. Hemme adı bizi nädik koydurar bizi. Bizi köpek gücük köşeğindirarda. İyemiz yok bizim ayarlığın. Ne arkayın giydik, ne arkayın iydik, ne arkayın aynadık. Yahut gurbette midarlığa berdi kimisi de midarlığa gittik, öňürek koyun yeri yok adamdan yana jaylap. Notay doğru dönemini Silivri'den verdiler, yeri Silivri'den. Şolarını hostarları son ziyaret edecek olsa tapmayalar şoları. Yok mu şöyle bir yerde zalerinde bağ uğrunu bir an bir kaydıp kuru közeyip tapmayalar şonu.
Näme oldu ýaýyndan atdy? Can geldi de. Bizim Türkmen ayarmaşgarlarymyz näme gorkýa bilemzok, näme garaşýa bilemzok. Kime garaşýa bilemzok. Sabar käsämiz dogurly. Biri gelip alıp bermeli diýip düşünýärler. Oňarlar her kim öz hakyny talap etse öz Dogunjun bir adamyň etjekler, tebdatlar, hemme öňe çykmaly, hemme bir adam Doğru derdiňe. Hemme. Şurada süslü köpekler de Burada mı gerek? duran da bu resmen neme edip durupsan derdi adamlara. Hiç kanakadan hiçbir komentar yazan için hiç kimi çağırma hakkı yok, çağırmaydılar. Bu yaz oturanın özün bir nemen senin. İllüzyon o. Hiç kaçana çağırmaydılar komentar yazılan için. Ha öyle korkacak bolýar adamlar. Adamlar korkmaz. Hayır. Adamlar korkmaz için ben ekrana çıkıp oturmam. Beni gelip demettiler. Hiç kanakadan korkmaya gerek yok. O kan diye komentar yazan gerçekten çağırmışlar. Korkmalar. Korkun näde orada da korkmalar. Gerek yok. Dogunjun gorkmaly, ýa şu bir adam şon ýalyp ýyzarlap gelseler, şoň daşynda bir iň bolman arkanda gollanty bolup gapdaga çyksalar da halkymyz üýşüp. Şoň ýa-da ona bir adamyň alyp gitýär, hemmemden gorkýarsa bir şey ýaşamar bolup. Bir de şu derece getirdi Türkmenistan'ı. Babacı hiç kim korkuzma hakkı yok. Hakkı yok, hakyky hakyny talap etmek bizim borcumuz. Wak oňa hem adam düşündi de şoň ýaly. Hem adam şoň ýaly düşündi de bolsa da. Şoň üçin ornukla jemlenmeli, ornukla. Sen her Korkanın bildirmeli. Korkanın bildirmeli del. Korksana bildirmeli del. Korksan üstüne mini oladılar. Şoň üçin korkmaly del birinciden. Ecemle ýaşanan murdaýyň näseli süslü köpekler. Ecemle imodi ýaşanan Selamünaleyküm vatandaşlar, hoş bulduk. Kovmadanım. Salam beyler dostum, hoňatmy hoş geldiňiz. Eldar eder. Buyurun. Benim şey diyeyim, ben hiç hilizada baş koşam yok. Neyse. Korkmayın vatandaşlar, korkmayın o. Benim şey değil. Korkmayın. Bir şey de Korkmak yok, korksan üstüňe öýlerler, üstüňe minýärler. Sonuna geldi. Adam haçan korkýar, haçan yalan sözlerini aýdan gepi nädor olan orkup biler. Korkmalar, näçe korkmaly? Bizim halkymyz gorkok. Felek satan Halkymyz gorkok, katwurman da onu. Bizim näçe korkjak? Näçe korkjak? Korkmaly ýeri bar. Watandaşlar, korkmaly ýeri bar. Mene öýündekiler o özüm diýen o goýuň o söwünden diýen. Telefon etden ağzına gelen söwükler. Ne internet işle, ne başka. Korkmaň diýip açda ýüzüňi diýip gurlaýap dursa haramzady. Plan ýerek, plan çizip toplan ýaz, plan ýerek barmaly, haýys Türkmen özüne göwnetýärmi diýip ýüzleniň. Şo wagt kimiň çykkan görkezjek men. Haramzady. Yo yüzüň aç Kimin diýen. açması gerek? Ne Yüzüň bileyim, aç ýazdylar. Yüzüň aç diýen o valet ol, valet. So adam satman Açıkaydı. olur. Zaçattı. Hemen yüzüm açık. Şuna moza bağışla görün. Yok yine açık yüzüm. Buyur. Halkımız korkak. Cemiyetler. Hangi cemiyet diriliş? Hangi cemiyet? Adnan ben hep ayet bileli kaysi cemiyet korkuyor. Doğru etdiğin korkuda cahillik amma hakiki. Arada bir diýer ha. Kim etdi Aşgabat öwrenokda men stroykoda işledim de. Spravka aldım da işleyen hakymda da.
Meni polisler tutanok taşgabatdy. Gürleýänem türkmen. Yayınlattım sana. Aytacak. Ve açtım benim açık bilgi. Sen açyk girersiň sen näl diýen? Sen bilen biziň aramyzda gaty uly tapawut bar. Sen çepekçi, sen ýalaka. Bilen patgalym adam erkim gowy esasan hökümet. Tak şo sen özüň biz bilen deňeme. Açan hakykaty gürläp başlaňda gelip ýaz bu zatlary. User. Benim türmede bolan fırsat olmaz. Özgür adamdığını ondan var. Diriliş ne madde şap şap demeden şap dal desene. Hayır senden. Sen Eşek imam menem etmeyesin. gar menem garip çortdy. Garip bolsaň gel gürle da. Yok şu yüzünü aç diyen kime şu bize yani şu tayda 5 adam gürleş oturuyan bolsa bize hiç kimin yüzü mühüm de yüzünü görmek mühüm de bize berdi fikir ve düşünce gerek. Biz bunun için yayın açacağız. Yok Niye de Mansurat'ta oturuyan? birinin yüzünü görmedi diyen zaten yok. Niye de oturuyan? Sizlerin işiniz yok mu? Berde bir yapmak hem sizlerin işin yok mu? Türkmen hem hedeyim erkek maksip bira giripdir oyun. Sen götün görýärmi gerçekten kimem ortan Türkiýede? Gitmerikin de Türkmenistana götseýin many. Bir kuruş barmatdan şu taýdan aňyrdakylar nämetde göreli. Ne kaçın yorma okama. Şurada bir ona neme yazmışsın okuyun. Men Türkçe baran yerinde Türkmen önümden çıktı. Ne teze Türkmenistan guruluyatı. Çok sağ ol. Niye de oturýan? Aýt dost boldy. Etiler de oturuyan, gel etiler. Aýtdym onda adresim, geleňde nämet bilen, geldiň hem de taýyk gidersiň da. Başka nämet biljek. Men sen adres maýdanlaş problemalar çözden ama. Gel boş gurlaň bu taýda adresiň aýt nämet dip. Öňe maksat diýipdi. Baryň geceň falan edenip görüşen wagt taýagy beren. Ey erkeklik mi bu diýär taýagyň wagty. Ýöne gurlan wagty baryň gejesine ýetip gurlaýar. Taýagyň wagty erkeklik mi diýär. Sen hem şonu ýanyň beýirsiň da. Adamda falan. Aleykümselam. Yerimizde nefes gelip duruyordu. Sen maňa dabaw etmeni uşer. Dabaw et. Dabaw et de nomeryň ýaz maňa. Men sana adresinde konum ataýyn sana. Waye on ya küçüklere jogap bermesene çegim. Näme magtym bilen aýtmak zat ýok. Samsam adam bilen oturma. Ya, Zınhar bular rahmat bir hem men söhbet kurma. Ken bularym bu konuma matyk gördüm bularym näme wezipesi bar bilen. Senin WhatsApp'yna girip şu suradyň alyp höküm aňara ugrutjak bar alady. Şola bulan konum atama gelip bilen o boş. Geleceklerini pikir eden oklar. Geleceklerini pikir eden adam gan damıt durur değildir hep. Niye çok Türkmenistan'ın diye bahar gelip başlıyor adamdan. Bular geleceklerini pikir eden oklar. Her zaman Türkiye'den beşme para gidip düşünüyorlar. Türkmenlere yere girip para son kuatlar. Dolar yükseldi. Hem mat yukarı varlı. Pulun gücü kaçtı. Ne olacak durmuşumuz? Gelecek mi ne olacak? Çağalan durmuş ne olacak? Dayanç. Görmedi şu dayanç sen men ejemden ettin de şuma. Näme üçin sen men ejemden ettin? Hakykat aýdan üçinmi? Şuma sana näme diýen men çepekçi diýenmi näme diýen? Şuma men sen bilen görüşsem sen 100 mesele gurlaran bilmän dayanç. Bu taýda klawiaturada ýazyp bilen onu erkin başarar. Boş gurlama. Şimdi ses gelip duruyor. Dur men sen nomeryny kopyalaýyn şunu. Alaka.
Kapat ya mikrofonu. Kapatmasan ses gelip durur. Doğru Emrecan Tunçem. Ya ne diliyorum ben hepinize doğunçuklam hemmeňize vatandaşlar. Allah sabır versin inşallah. Derdi bir adam geçecek badi der. Hemmecan ayağa almak lazım ama bez pantol düşünceli adamlara näme diýeň. Allah bildiğini yapsın. Allah Sağ ol. kuwat versin. Näme edecek sabır edýäs. Başka çaremiz yok. Bawulum sagamanja oturun hani. Habarlaşalım. Elimizden gelmesi sağ olun. Sağ olun. İnşallah çıkarılarsınız. İnşallah. Hadi bakalım. Dayanç gelin efiri koşulsana Dayanç sen. Hemen alacağım. Sizin kim yani donýamy? Çepekçi Dayanç. Gel şu dayak gelen bu guruluşana sen bunu. Hoş geldiniz. Salam. Memnun Salam, Salam salam aleyküm. emmелere. Salam. oldum. Tamam. İşten başladım şu vakti. İyi var yani. Bu menem iyi boşacak kedim diyen işten. Katı nime firak kol yağolin. Begen paryan şu at iyi. Size giyecedir ha bu at. Hava saat Bize 12 gün oluyor. ortağından bize gün ortağından geçti. Şurada bir sen de vatandaşıyız yazın da sen kimin bekledini, kimin suyunu zora bakıyorsun. Bir o kapperayı mesela mena yolla var yani o kappele mi? Ay bir giden çepekçi geldi şu dayak. Yalakalar. Hakikaten. Yalaka öyle. Ne yalakalar geldi. sakal deyip durdu şu daydan çıkarttı. Bu oğlum görünmüdür Neme oğlum. onlara tayinlik gördüğüm öyle neme. Eldar. Ya Olara tayinlik gördü. İndik bu prezident gidenden kimin gini götürecek diye tayinlik göründü. zaten çangal. Bizim geldiğimizde beraber sınıf memlekette Teze Türkmenistan kuruluyor yani. Nekili görüyorsunuz Teze Türkmenistan'ı gelecekte. Hep bu Türkmenistan'ı ne heli? Avrupa yurtları, Amerika yurtları yani Dubai yani görüyoruz. Geleceğimiz biz. Şu derecede bolar deyip umid edeceğiz. Şu bolar diyeyim hareket edeceğiz. Anamız da öyle de. Neyse var. Neyse bizim öğümüzün 10 etse garip yurtta gulçulu çekmiyoruz. O bayrakları öğümüzü kazansak, öğümüzü çıkarıp öğümü yerleştirip versek gazete bayrak okuyacağız biz. Yani gazımızın öğümünde ne yaşar? Onu da yoğurdumuz var. Yerin üstündeki pağıtağımız var. Çiğdimiz var. Hem onun haklarından aşkı diyer ol. Onun ne? Onun yaşı var. 20 var yani. Yani şu hatta biri nesip ettiren oklar. Halk az düşünse, talep etse, düşüncede giyinirse bolacak koyar. Türkmen halkı çekinecek mi, utanacak mı ne burada oluyor? Yok çekince hem de utanacağım da korkak yalaka. Yalaka etmek gerekir. Hükümet talep etse, Türk diyorlar ne için korkuyor da hatta mı tabi? Korkuyor da hatta yok. Oğlu eden yok, adam öldüren yok, direkt atan yok. Ne için korkacak? Korkmuyorlar. Sen korkken, algın sorma korkan da. Sana sonra sözü. Bırakat nerede kuracak bu? Cevap ver. Sesin hayal öyle ya Tuğçe Hanım. Nerede kuracak bolyan diye. Teze Türkmenistan nerede kuracak bolyan? Bırakat ver. Sana sorayım. Necip bu da şu at ki dağın Türkmenistan'ın oraya seyahat Türkmenistan'ı.
Dubai ýaly. Amerika'ya da gurýas diýip bolsa. İnşallah. Şoň üstünden gurýas Gurýas. diýene. Üstünden gurýas. Täsökmesen şu köne üstünden gurýas diýip bolsa. Sen şoňa mihmançylyga çagyrýas. Ýaşamany, görmäni. Dostum. Aba. Guwanç barmy başga ýene soragy? Guwanç sen Hudaý şükür Türkiýede internete ýa-ni Türkmenistanda bu sözleri ýazyp bilmedin. Wi-Fi misana Diýip bolsa, Wi-Fi ulanýardy öýlemizde. Şol Wi-Fi'si tutorial kurman internetim. Wi-Fi'si hem yerden tutorial en güýçli internet bizde bolmaly. En güýçli internet bolmaly. Diýip bolarym ýoly goýýar, kyssanma. Hemme gurully ýöne biraz halkyň düşünjesini giňemesi gerek. Bir täsek bolsa 5 ýyl, 10 ýyl gurulýan zat däl. Bütün millet turup kurmaly, Türk halky kurmaly. Ya mene şu pikirim täze Türkmenistan diýilende korrupsiýany, bar problemleri aýyrmak. Şu täze Türkmenistan diýsek täze kartan çyzamyz şu içindäki bir düzgünlikleri aýyrmak diýmek şu. Sistem aşaşma. Akıllı adamlar gelmeli. Ilımlı bilimli adamlar gelmeli. Ansaplı adamlar gelmeli. Düşüncede giyin adamlar gelmeli. Ruh koyduklar, uğurlar, ruh koyduklar gitmeli yok kalıp, ölmeli, gitmeli. İlk bilen üýt götürmek zat şu bütün dünýäde berilen hak hukuky Türkmenistan almaly. Elementar zatlardan başlamalar. Bank sistemasy, pasport sistemasy, giriş çıkış sistemasy, maşynyň renkleri, şolary hususy zatlar aýyrmaly, isleňe ora konsert ýolundy. Ya da konsert ýa-ni koronavirus diýip ýollar ýapdy 3 ýyl ýa Türkmenistana baryp eýkin konsert kurýar. Şolary sistemany aýyrmaly. Ama robot mu o koronavirus diýen okmy, o Türkmenistana konsert kurýar bilen. Türkmenler baryp bilen okýurlar. Çepekçiler şoňa jogap berýän. Yana 3 ýyllar Türkmenistana baryp bilen okuwan diýär ýa çepekçiler bar ýalakalar. Eýkin baryp konsert urkatdy bolýan şo. Erkek diýmem o ýana bu taýda köpçülik sözüm bar ýazanam bolan. Sen hiç kim o Türkiýede? Etiniz kesin adyň ýoksa. Seni kitap bilen Alparslan doğraýdy. Parlament saýlawy, parlament rejim bolmaly, doğraýdy. Parlament saýlawy bolmaly. Prezident Näçe gadan ýaňy diýip sorasan şolurda. Näçe gadan ýaňy aýdy, çepekçi boldum näçe berýärler. Sorasan ondan sordy. bir saýdan beri näho bular, ýöne şu ýalakalyk edip durýar. Ardy öýdi. O gullukda kazzolar bolar, şol ýana bir taýpadan bolaram, kazzol taýpadan. Men çıkaýyn duçanym şu gonzal sana. Alaý diýemen. Näme diýär? Pikirini bileli. Men çıkaray bolmasa, men çıkaýyn. Adam sen neme orta köp bolýan bolsa. Yer başma tabii. Alan şey goň çepekçini. Assalamu alaikumlar. Oho. Salam. Gawmy soňja tamam işe ýüşawmy. Seret şuta zat diýdiň-de eldarjan. Men sana bir zat aýdaýyn bolen. Sen maşyny eýle, maşyny beýle zat diýip oturýarsyň ýa bolmasa dönüm. Onuň munyň hasabyny işe ýarakalyk edýär ýa eýje beýje zat diýip oturýarsyň dogrudan. Dogry. Ne sen karoçum näme etjek bolsam edip bilen sen dogrymy? Men edip bilemem, halkymyz edip bilen. Bolýar sen kar edip bilen. Sen seret hemme kim iň berks alaýalda sen özüň malyň aýdan şutaýda. Näme hemme kim eşikli zat oturýan ýaraňy surat goýýan bolýar. Bu meniň öz düşüncem. Bu meňli işni pikirim. Sen ona karışmana hakkın yok. İslen zaten koyup biler. Ya ul Sen rakam şoňa tapsan.
Sen olýan goşa gonç, näçin eýkin bar konsert Bolýa. görýär, bar bilen şoňa jogap berilki. Sora bermeden. Pulun var. Pulun var. Pul bilen çözülýän zat çalo. Men Senemet sana pulun var. Tok. şuma daşa ýurtda bilen Näçin? sana var. Bolýa, seret näçin bu zat taklar. Bolýa aýt. Türkmenistana sen edil şuma da barıp bilen, şuma ýollar açyldy. Ýöne bundan bir hepden Türkmenistan çek diýsem gidi bilen okdun sen bilen, sen hiç kimdim. Sen Türkmenistanyň hiç kimi. Sen nikto bilen, ýöne eýkin baryp konsert kurdy. Oňa nälik görär, şoňa jogap berýärsin. Zakazını zatçı, televizyonda da görkezdi şu eýkiniň konsert kurdy. 3 ýyl bar Türkmenistana baryp bilen ok. Sen şoňa jogap berilki, açık zat, atkryt zat. Çyk diýsen gidip bolýa. Yok, yapık vakti koronavirüs vardı girip bilen ay çıktım o. Pasien raz kaçan gittin Türkmenistan'a? Yap ne otaydı yapık vakt. Zat bol men gidem ancak 6 ay oldu bilýärmi? Ondan soň gidip bolýar, libo ýere gidip bolýarsyň. Gitjek bolsaň. Yok şu yollar açılmaka gidip bilen oktan hiç kim gidip bilen o Türkmenistan'a vizat gör gitmelediňe bilen ok. Bilýän. Bot bilýän olsaň bizem şu hakda gurlaýasdy oşo. Hiç kim hakyny emelde spirli we hökümet bolmaly diýip şonu gurlaýar. Senem diýen ýok. Gurlaýar diýen. Gel. Kızatkan gel senin o aňyrkylar alanoga senden dogrymy? Aňyrkylar almasa. Yok hiç kim aýtdy özü zalyan diýip. Yani samolyot Türkmenistan samolyot. Garar halkyň samolyoda Türkmenistan hökümet goýar samolyoty. Solar bilen ok müzatkan balygyny. Bolä samolyot ekrandan geçeli. Prosto premier maşynyň rengi. Oňa näme diýen? Zolotisty svet Snежka ak renk bolýar Türkmenistanda. Sen gara, gök, kızıl, mawy renk sürüp bilen ok maşyn. Oňa nälik gören? Normalmy? Normal nädletli? Bolmaly şolar ýa-ni. Bütün dünýäde ýok şolar ýa-ni. Haýsy ýurtda bar? Dogry ýa-ni. Onuň dogrymy? Onuň azad edem. Bo, ýene bir sora bereýin. Sen Türkmenistana menem şuýdaky Türkiýedäki bar türkmenleriň birem bankyň üstünden doldurup gören ok her kim kargodan urutdy. Olam normalmy diýet. Bolmaly zatmy şo. Haýsy ýurtda daşy Afganistan, Suriýa bile bankyň üstünden pul urutdy bilen kirizkar. Ya Western'in üstünden Türkmen urutup bilen ok şonu. Olam normalmy sen üçin? Ya studentlerimiz aç, gece, işle, günniz okuya. Olam normal, ha? Nujeli vicdanın el veren okşulatları, aşakta sevgün, yazan, öýden. Bizem ütküş. Evet, men aşkada var bilen. Meselemle men aydan da bular yalaklar, bular el çapakçılar, bular pullu burdat diýdiň, ama şoňa jany menle men var liboy wagtda şu taýda meselem görsem men ýazmasam görýän şey guluş otuň, gon çykyp götürýär. Olar ýakda ýöne gel o yalaklar zatlar. Meselem aýdal siziň edýän zadyňyz moş biziň interesimiz ýokdur. Ya moş biziň zadymyz ýokdur. Ota gelip ay bular yalaky ya eýle bele diýip oturmak. Gerek gelýärmi? Bola dogry aýtsaň interesin ýok bolsa ýazmada söwgün bedelim sinjik geç gidiyor da sen hiç kim zaşsa dedi na şta söwgün ýazdy. Doğrudan gonç. Sen belki sen üçin hem budur ýöne kösen, ýa sen özüň student bolansyň belki. Lişni men radnoyla şumat kösen, bilen el durum geçirip bolan aýda. Rossiýada okaýarlar. Solan hak hukugyny bir talap etmendir ha. Ya barym çapak çalp bolmaý. Gülýän emme zatdy. Gaýyn sizin kem dogry bolmagy mümkin. Ýani bir meselem däre, her kimiň özüniň pikiri bar däre, düşünýärmi? Ya seret pikir başga da, dogry aýtsaň her kimiň pikiri bar. Ýöne pikir başga da, hakykat başga da. Bir adam bir gep aýdanda, ellerini analiz etdiň. Ha, действительно Türkmenistanda şulara ýagdy diýen. Значит, bu taýda hakykat правильно çykdy. Pikiriň o taýda hiç
yer alan. Çünkü hakikaten ýa-da pikir işler. Öde doğru. Ya 2 olsan 4 dolar. Bu hakikat 4 olsan doğru değil mi? So nämetçe näli pikirin bolanda da sen diýen men pikirimçe 5 dolardan ýene hasaplap görýän 4 dolar şu. Çünkü hakikat ol. Bizim aýtjan zatymyzdan elementarny zatlar da bilen. Böyle seret mesela burada da aydan böyle senadır o zatlarım goýaly emmi sen şunu şöyle oturan zatdan doğru. Sen hem şu şu wagtda da bilmän oturtun. Bizim ýurdumyzda uşu Hudaýa şükür bizim ýurdum aşyk ýok. Bizim ýurdumyzda öýle ýok, bulu ýok. Näme meselem arasda şäher. Men aýdaýyn şu wagt edil türkün ýagdaýyndan Türkmenistan ýagdaý müňesi gowy. Gowda. Türkmenistanda uruş yok. Yani uruşdan beter şumat. Bilen şonu näme üçin diýsen, Suriýede uruş gidip şumat. Afganistanda Taliban var. Ama pasportly dokumentany gelen adamlar spokoýn islan wagty. Ýüreginiň küýsen wagty ýurduna gidip gelip bile. Bu bir ikinciden pul urut bile arkaýyn. Pul alyp bile aňardan arkaýyn. İnternetlerim var diýse, internetten var. Aňarda hökümetde işleyen adamlar bizim kanak bir hepdile bankamadyň oňunda ýatanok. Aýlygy geçdimi şogun alýarlar aýlygyny. Türkmenistanda hökümetde işleyen adamlar aýlygyny alyp bilenok. Sen ejen atan kakan doğrulan garyndaşsan badyra Türkmenistanda bilýän sen habaryň bardyra zatlaryny. Elementarny aýlyg alyp bolanok. Bilen elementarny 20 manat 50 manat wizat görýän bir neresi sen üçün oçurudur ýa-da keýdip aýlygyny alýarlar. Bu hakikat gynansak da menem öwüni aýdamak Türkmenistan Florianay gaty neme diýip aýdamak menem käşke bol otoslatlar aýtsak da bilen çykyp köpçükde. Käşke bol bolsa insan okayan alpatsan para. Onun doğru bolýar sen ýöne meselem aýt hemme ýurdu kanbaň meselem rasyonal Haýsy ýurtda bank dolar berenok öz halkyna. Afganistanda berenokmy? Berýär. Suriýede berýär. Bilen Suriýede sebäp girip. Şu ýana bankyna barýan dolar alyp bile grajdanlary. Uruş girip dur, prekin. Türkmenistanda uruş ýok, ýana dolar berenok bankyna. Bank halkyna dolar berenok. Dolara geçtim aýlygyny berenok o. Kartyna aýlygyny silmat edip berenok. Muňa näme diýen sen? Zatlary pikirlenip görhok çünki sen bu senen men bilen raýbaşnypsyň. Bir kýaş ulusyň ýa bir kýaş kiçisin. Geljek Türkmenistan biziň elimizde. Sen elinde ýa men elimde bolmasa da çağalamyzyň elinde. Erti ýürün çağan kösenip görse da şerutda senem çağaňa pul urut bilmesen gowmuşa. Onun doğru meselem bar bolýar sen o hem şuraýda oturan zatlaryň doğru bilýärmi? Ýöne näme üçin meselem onuň bir oňat ýerine biz gelip bilemiz. Meselem şu islendik ýurtda özüniň zatlary bar, prичиналар zatlar bolýar dogrymy? Ýok şu bizim kanak prичина hi dünýäniň hiç bir ýerinde ýokdy. Soň üçin janykdan men. Ýekeje bir ýurt söýle şu ýurtda başlaryň prичинady. Hiç bir dünýäde 124-125 tane devlet var primerinde. Toşunu bilemek yani şolan bir yekejesinde Afrika'da da bile yok bilem Afrika'da Afrikanslar bile yurduna spokoyna gidip gelip bile dolar alıp bile studentler koşanonok Afrika'da Afganistan, Suriye dünyanın en iyi zagalan yurtlarına aýtdan insan o zaman. Şolardan ama izle bil şumat bilen şonu Türkmenistan. Men näme üçin soň aýdaýyn çykyp gulýan Türkmenistan diýip hakikat aýtmalydyr bir adam o. Çepek çalıp bersek soň erti bir gün çağılamyz koşanarda. Sen aýdaý sen aýtanda men diňleýän sen hakikat gowy Türkmenistanyň gowy ýerini aýt. Bu üç tanjyk aýdaý. Şu taý gowy Türkmenistan hökümetiniň etýän işini diýip. Ay mena var emmerim o görýän dogry maýdaýyn. Ya men mesel bir agent ya bir iş yap ya bir onlar ýapmaly. Men Hudaýa şükür emmeden gowy görýän bilen. Diňle, in bark saýdal arasy urşuk parahat
Liboy wagt etjekden edip özüň maksadyna ýetip bolýar. Liboy wagtda hereket etseň, bärde hereket etmän oturup ay öyle edip bolýar, bu edip bol, edip bolmaýan zat ýok hiç açan. Onda men Edip sana bolmaýan Ýene adamlar bar. salmanlary ne? Bir Bir ýene minut, bir bu meni an- soraw berýän. bir minut gelince. Gonç böyle edip bolýar diýdiň maksadyň etip bolýar. Nesip bolsa Türkmenistana bolarsyň. Garaja Prada'na malarsın Dubay'dan. Türk bilen şu gara Prada'na. Ya gara maşinli boy bir. Gara da deýmän, gyzyl maşin, gök maşin sürüp bilen okyan Türkmenistana. Hakyň yok. Onuň dogry. Ýa men sana şu aýdana dogry diýip oçun. Ýöne men aýdýan seni ýa ölken sokkan. Ýöne sen maňa aýtdýan, sen maňa oçur berýän bilen. Ýene sen Yok. ölken sokkan. Yok, sen sorama. Gonçan diňle. Yanlış bolan aýda senin. Yok, Gonç diňle sen aýtdyň Türkmenistana maksadyň etip bolýar, islen zadyň edip bolýar diýdiň. Menen diýdim sen gara maşin sürüp bilen Awa. Türkmenistan. Men meselem gara maşin sürmezdim. Kara maşin arzu etmeýär da. Onda gök arzu edeň. Gök. Bolan okum gök. Govet saret bolýar, nämçe bolman. Sarı gowan bolan oku sen hawaryňa ötden. Diňe zalatystywy, snežka, beyaz, ak renk bolýar. 3 renk bar. Ay bala maňa da bolýar. Başga sorabam. Başka Türkmenistan näde pul uratjan? Sen aydan Gonçan. Bankdan urat gördüň, pasiýen ras kaçan uratdyň? Afsaýly bankdan hiç kargo margodan da gonu bankdan. Ugradyp bilen, näçe ugradyp bilen? Urat gördüňmi? Yo, seret mesela şuta bir zaýda sen ugradyp bilen, ýöne sen aňardan $100 urasaň, sen aňardan 3 mat 50 teňeden alýan, şoňa şeýle sen ugradan. Näçe ugradyp ekeniň de? Dogry. Bu- Hani näçe uradan 3 mat 50 teňeden? Olle sen ugradyp bolanok, alyp bolanok diýme de o. Yo, dinle. Meni uratjana. Meni öýdäkler dolar alsın. Näçe men mana da alayım? Belki men dolar alasy gele öýdäkler. Olar karar vermeden. Bela farahat men o. Sen näçe geldin? Sama men sen der, näçe gelýän? Bolýar farahat senin. Gonç sen hakik doğru maysan sen biraz düşünýän şumat. Doğru diýip bilen. Ağzından bilen. Ýene çepekçiler şu doğru zatlara doğru diýip bilen okda bilen. Men şoňa Yo, jagym. seret şutaýda var, bir zat diýip oturýarsyňmy bilen, meselem girdik TikTok hemmekim kudardan, meselem sen kämenki däl. Ol girdin açdyň, men oturýan meselem käwat meselem däre islendik birini geç oturýan bolan zatda çykýar. Nämiş rekomendasiýa çykýar bilen, efirlerine zatdan. Son çykýar içine ay eýle beýle eji. İyili musunu eýdip gurulamaň o ýöne koy meselem aýdyn o çepekçiler, olçular, munçular zat diýmän. Biz aýdymyz o aýçy aktivistler eýdil beýdil hiç maýdana na dogrydan. Şu men ýa etçekel huda ýöne koy girdim şeýle çepekçiler ýalakalar zat içinde bir zat şoňyň göterip gitdim bolmasa men işim ne bolsa bilen o. Yo ýöne Gonç ýöne sen bilen şumat sanýatlar aslında. Hakikat diýip bilen kinin nerki olan aslında şumat. Ýöne käbiler gelýär bilen. Yo. Ratlama yalan diýär da. Soň näde maňa çepekçi diýjekler. Sana aýlar da sen. Hakikada yalan diýär. Dogratdan köp halkym türkmenler köp düşünen ok ýöne bilmeýän, belki bilmeýän diýip ýazandyr. Ýöne men zannetmiyorum şuda bilmeýän. Her kimiň garyndaşy we Türkmenistanda her kimiň dostlary we men Türkmenistan diýse Türkmenistan gowurýan bilen. Adamlary ýanky Wot menim şoňa gowurýan. Menim şoňa gowurýan. önümler tagamly etini lezzet we iými içerine o zatlaryna sözüm ýok. Men nägili ýerim hökümetiň sistemasy bilen halkyna berýän zulmy men şoňa nägili. Türkmenistan nägili da. Sesin böyle. Gele hoşuma gele. Zatlar ýaňlay meselem zatdan çykýar bir sana oglan
Karoşum oradan medal de ağlabay dulat ya da bilen ağlabay durma. Näme dursun o ağlabay bile at jalak zat barmy o? Ya doğru Özüm ağla var. pikirden elde aşataydan. Doğru etsen ağla var. Ýa mer Bolýa var. meselem tez Yer var. sonra berdim. Hawa. Ýöne adamyň ýeri ýok. Şoňa jany ýany waýtda düşünäň. Al it atçy görene Yok var. sen onu var ya görmezsin. Seret sen görmezsin la adamdan diye döşün ittak gelýär bilenmi? Bizde kimyalyk bolup galdyk diýip oçurýan kada berlay, olam ýönekde şeýle çykypdyr da goýup durmy näme bilem, şoň üstüne basyp girdim menne. Ol adamlar diýär. Näme diýär? Indi adamdan döşün dakylýan zat diýär, it dakylýar diýär. Soň näle boljak bu zatlar diýär. Öyle boljak o sen o samsykmy alaba ito sen az mesele maýdan şu iň ulukan ýurt Russiýa dogrymy? Şoň üçin halabady gönaýdy şoller. Doğru. Hemme kim tanıýar, hemme kim hakal tekany, hemme kim bilýär. Alabay orsur aýdyp bilen bir kerek zat halabay diýerler däre. Hakal teke dip bizinki aýdyp bilen dagı ne aýdyp bilmezler ora. Hemme zat aýdyp oçy bilýär meselem. Türkmenin itini, atyny ýa bolmasada känza näjara bilýär. Ýöne men Hudaýa şükür men bar hiç gaçan ýa meselem ullar ýa meselem ýaşul zat bar hiç gaçan zat goşulmaýan ýöne Türkmenistan bardy bir zat diýildi men goşulýan. Sebäbi bar Hudaý kessin men özürdüm. Gowur ýanna Menem gowurýan. Seret goňş Türkmenistan başga, Türkmenistan hökümeti başga. Türkmenistan her kim gowurýar. Şu bizem gowuran üçin çykyp şuurlaryny aýtdy. Gowulacak Türkmenistan gowur sistem etjek bol. gowur. Ýa-da it mesele bar, it mesele bu adamdan da ýok diýeni düşündireň näme Altymrat neresi bar? Çempion mir dünýä boýunça. Süleyman neresi bar? Ýok olune çagazyk. Han şolar üçin bir pamitli gurulmy mene bir çempionlar üçin bir ýerde barmy altyndan gördüňmi hey? Çoğu gurulsyna bolaw. Ne üçin gurul? Gahryman olar. Mollala olar olar taratda. Düşünmedim. Ölen çempionlar hakkında aýdykdy. Gahrymanlar hakynda. Yer ýüzi tanýar diýen yer ýüzi. Altymrat tanýarlar o. Hani şoňa pamitlik altyndan hem de kümüşden emä ýok şoňa, kümüşden. Bizin ýerden biler biz hökümet mi o? Hökümet etmeli. Sen şoň diýen, o görýän sen ýa iti diýen, dogry diýen, iti tanýarlar diýen. Ne şu adamlar vardı gurlayan o adamlarım var o şon koyun oklar o diyen o. Ha? Ay ola wara meselem zat şu Altymradyň ýa-sen ýan gajan oglunyň Öljeňi bilseň ýasan tursam ýadymda da ýok ola. Ýöne meselem adam o taýda. Yo ha o sen ýerden hakykat diýen o. Sen wara bilen meselem alaba it wara ýa meselem ahal tek at bilenmi? Sen tek wara wapşe Türkmeniň taryhynda bagzatlar edil şu wagtdan bar. Soňa näp çykarmajak men aýtýan zatym şo. Ba, itemma, atamma ýöne. Adam onnunum ýoňba, adam onnunun bir baydygyny gallyran. Düşünýärmi dünýä ýüzüne bayda gallyran. Bolýa, seret. Bolýa, haýsy ýurtdan şutaýda konkretny sora gelipdirler men muňada çykmamdan soň ken dilemaşo haýsy ýurtda haýsy çempionyň pametnigi bar diýär. Aydan turşun bay bolsa. Men aýdaýyn Türkiýede bir ştangiz çempion bar, şonuň pametnigi amba даже kino snimat etdiler, o kinosy bar şoň. Ola pametnigi eken. Indi sen başga ýurtdan bir 2 tane 3 tane aýdyp beren, 2 tane 3 tane aýdyp beräýdi. Başga ýene haýsy ýurtda. Men izlerlap beremem, Azerbaýjanda bar napример. Pametnik sen bilen aslanly zat bu taýda çema näme dege, näme üçin şo jan ýanyp diýär. Men o meňem pikirim şo adamlar, şo ýazan adamlar Türkmeniň alabaýyna ýa ahal tek atyna söz diýjek bolan o Türkmenler
Türkmenin adamlaryny, garażanlaryny şoçada gören ok diýe bilem. Näme peýdasy o taýdan atyn gittin altından Ol heykel gurup ýöne atın köýje gittin. mesele da ol at pat Durma. gerek gabe. Bak ya. Öz üstündiýetlerini alma urşky dotyka. Ha? Baya durma. Türkmenistanyň atynyň itini altından brilliantdan etse-de türkmenler kösenip Ukrainada ölüp bilen söwüşiň arasynda galyp iýe çykan ok, alyp giden ok türkmen studentlerini näme peýdasy bar o sen brilliantdan edasen serawna seniň akserçediň nol bilen Türkiýadaky türkmenler hiç kim o. 5 milyon halkymız var. Näçe milyon nüfus var sizde? 5 milyon desem hayran hala. Ne etdiňe 5 milyon nüfus var. Ýene türk bölüp işleýäňizde. Bu abydyn däme türkmenler üçin. Näme peýdasy otayda birlänten urup atyň gitine. Doğrular. Şurada studentler mutlaka men özü adnoy dogonlan majiglen mokaply ayda $50 ona moçlu durup problema bilen $50 demek ne demek o? Asyada simbol $50 hiç sada. Bir kafeye girip çıksan $50 gitýär. Kösenip ber o studentler o. İyi Aş Abdullah diýem näme ta gowja agyma eli bolýan bolýa aýtmaň onu. Ýene bir tapar mitolat ýasaň aýdýan onu. Akurat diskussiýa deliň. Seret bu köpçülüge çykyp gürleşmek, problemalary aýtmak. Bu erwet zatda gonç. Bu diskussiýa bilen Türkiýede telewizorlarda prямой efirde gürleşýärler. Türkiýanyň problemasy hakynda. Onda olaram vatan döwni bolam, olaram aktivist bolam. O normal bir şey. Yani prosto Türkmen studentleri, Türkmenistan okuyan studentler ya okuwçylar kiçilikden bizim kellemize goýulypdyr. Hiçlik siýasat, hiçlik problemany görlemeli däl köpçülikde. Dymyk gezmeli, diňe çapak çalmaly, şar, baýdak götermeli. Şonu öğretdir bilem kiçilikden bize. Geçen de sana bir oka etmeyin. Yaman gol komentary yazan. Biz o insanı aklına içine guanıp yaşamalıyız. Adamlar ikinci görüp dönüşediler. Guan sana değişiyordu. Sana etmiyor. Han go bolaýdyr da bir şu türkmen ýaşlary bir düşünüp şu problemler dostum. Bolýar, han nämesten şöyle şu ýagdaý bara men bara bir dadaýdan Eldar baryň adam aýdyn. Mesela men birini gorkup ýa-da sizden gorkup ýene birini gorkamak şu ýagdaýa Hudaýa şükür. Ay sana bolam onca bola. Bana ve tenem boldy. Näme deli? Men pikir. Her kimin pikiri var. Her kimin pikiri var. Dogry aýtdyň. Sen üçin bolan olsa dewam edeli kösenmäne. Gullukda bilemin 31 rotada 30 kişi var bolsa bir zal ödetse bir adam üçin ýa-da 29 kişi kösenýär bilen şonu. Şolar ýa-da sen hem şumal aýtdyň. Men gowy diýen. Ýöne sen ýa-da özüň hem Russiýada pama Suzen etden özüň hem Russiýada. Göreň okmy türkmen studentlaryň kösenip berşini. Saňa ustura aýtmy şu zatlar. Aýny ma normal. Ay bola onda Nimet elinde pulu ile gonç. Şeylemi? Ejen kan ministerlikde tanıştırıcı vardır da. Gonç, teňserin Marian tuçar mı? Gereken. Bölük gelýär näme diýen? Gonç, teň onu elinden pulu ile ejen kan oýa kordu. Ministerlikde tanıştırıcı var. Soň söyle pulu boldy. Soň şeýden goýdur. Men bu ýerde men ýerimden pul gelip olo hiçdat zat edin men özüm moralli bu ýerde. Sen okumak etdiňmi, işlemek etdiňmi? Okumak sen näçe işlep berdiň onu? Ne
mesela Liboyer dedim okuyalarım işçilerim. Men äder meselem ýüzüme gelýän pul men ýyçkime ýetýändir. Men most ejen geyinjekmin. Ya men most eýle bir da edinje. Ya meselem iPhone 13, iPhone 14 aljakmyn. Men öz problemama dogry işjedim, işjen işjemesem işjemeýänmi? Näşeler kopyrdun? $50 geçe versin. $50 ýyçkin ýetdim 30 güne. $100 geçe. $100 etdim soň. 130'a böler näçe düşür? Boş näşeler kopyrdun? Nem Serhat sizler bilenmi? Siz aýlyňyz aýdaly $250-300 dogrymy? Dogrymy? Yok, men aýlyma $300 da günüňe $3 düşe bilem. Aýyňa $100 geçe. Dogrymy? Yok, men aýlyma $300 da günüňe $3 düşe bilem. Aýyňa $100 geçe. Dogrymy? Bolary. Gonç sen näşeler kopyrdun? Huda 4-nji. 4-nji kopşur. Şu bilim aldyň, şu alan bilim aldyň 4 ýyl içinde. Awa. Näme şol? Niçin hak hukukyny hiç topmasan şu bolşu bolýamadyň bolşun üçin. Şu bolşu gülýär, golýar para kaçan, şunuňmy? Näme gülýär, men düşünemek. Men näde çağırym alsaňyz. Men saňa bolýar Serhat men saň bir zada çykdy. Eldar Serhat diňle men aýdaýyn gel meselem parahat geldi. Bir kerek adam zat eden ýap. Bolýar men şu wagt sen eşiň bolýam ýa sen eşiň bolýam, sen beýiçiň bolýam diýäne parahatdan ýekije soraglar. Sen bar öz owaňda bara, öz owaňda paşyrdy. Bärik gelip men askar bäde çek bolmagy düşündiňmi? Men paşadam wa. Eldar get normal gurlaga goşýar, dogrymy? Bir man. Normal gurlaman başar. Telefonda bilmedim. Bar git öz owaňda gurlap bolýam şey diýipler. Sen özüňe etmedin. Bu eje şu kaç ile Türk'e gelmekten sen ne anart etmedin? Erkekden, erkek olan sen anart etmeli ýa sen internet yok. Bir mat Gonç. Huda şükür ne blogerlerimiz bar o. Gonç diňle bir sora berjek. Aýyňa $100 geçer diýdiň. Günüňe $3 düşe. Bilen şonu $3. $3 bir gün näme içip oňup bilen? Sen daşy içkin. Çıkýar bilenmi? Her kim çıkýar da bilenmi? Yok, sen seret 130'a bölen ha. 130'a bölsen $3 düşýär günüňe. $3. Zawtryňa ýetene $3. Nädip içkin ýetdi $100. Bula bir ikinji soraw, ýa-ni Türkmenistanda gürlede Murat Düşenow diýip biri bardy bilen olsaň. Türkmenistanda partiýa şokolly atkryt ýüzüni açyp YouTube'da gürledi. Şol adam basty bilen Türkmenistan hökümeti türmäge uratdy. Nädip soň Türkmenistanda gürlesin o adamlar? Türmäge gitmek üçin gürlesinmi? Bu gürleýän adamlar Türkmenistana düşmanlyk edip gürleýän ok. Türkmenistany gowulajak golaşy sistemany gowy bir ýaşlarymyza ýol açmak üçin gürleýärler ştaýa çykyp türmäge girmek üçin. Sen Türkmenistanda bilen gürleseň hakikaty gürlemek türmäge uratmak demek. Onu erkim bilýär. Şoň üçin Türkmenistanda gürlenoklar. Siz aýdyp otursaňyz da biz köplenşdik her daýy, ýa biz köplenşdik her daýy. Ediň de köplenş berdi etýän bolsa. İnşallah näse Türkmenistana köplenşik. Para kaçan bolýar. Ha, Türkmenistan gerekmi? Bir de şu adam içinde var bilen mesela söwüş bara görüşmesen peýdasy ýok. Seňle görüşmem gerekmi? Seret her kimin düşünjesi dogry gelmän biler. Bir adam beýle, bir adam ýergenip biler. Söz alışmandylar. Ýöne pikir önemli. Pikir esasy. Adam aýtyrdyr para. Hakykatmy ýalan. Şonu bilmeli. Bilen Gonç. Hakyky şolar ýani problema bar Türkmenistanda. Sen näme diýsen hem bar şu problema. Gynansak da bar şu. Bizden begen waýdamyz ýok, şolar ýani problemamyz bar aýdyk. O begenimiz ýok, gynanýar şolar ýani problemanyň baglygyna. Ýöne bir aýtmalylar çykyp şutaýa. Her kim gorkup çebek çalyp dursa bolmaz. Böyle. Gonç. Näme diýenim ya? Ben täze Türkmenistan edip bu gurýasany. Seni
Gurla gurya Bolýa, yani gurun. sen barıp ýaşamagy utanjak gamadan. Men nämeden utanaýyn o? Men nämeden utanaýyn? Sen Men gurlanma. eje men Sen näme täze utanaýyn? sen gurma Men gidip ogurlyk etdim ya, gidip birini burada etdimmi? dura. Men näme Aýtsak etdim? mı şunu durun tak. Sen şu an Türkmen sen gowy diýen, dogrymy? Bir de şuru yaranok. Sen şu tan Türkmen sen ýaşamagy utanjak gamadan. Biz sana aýdar şu baranda, tanar seni biz. Ha şu Türkmen sen ýaşajak gamadan, sen şu Türkmen sen gowy diýer. Şu an näme jogap berjek? Hiç de adam etjek ýa-da. Paragat mala de sag bol diýjek. Sen öňkü Türkmen sen gowy dilay. Näme etden şu gelip şu gelin diýerim men sana. Bolýa. Görýän, beýän sorana sereden. Näme şu gowy diýen de bize yaranok şu Türkmen sen. Şu sistema çalışmaly. Bize yaranok. Seret mesela bir zaten paragat bilýärmi? Sen şu an gelýän ne pulu var. Hiç yok. Girme çıkma kadar biliyor. Türmede yani. Sen bolýa seret sen oturýarsyň aşdak geldiň dogry paragat geldiň sen şuraya düşünjäň we aňarda hiç de etip bolanok aňarda bir zat etsen sen basýarlar daşarut etmeli daşarut etýän 2 tanyk bilýän meselem pamyatnik goýlap ýetişmedik bir tek zat ogluny gyýdar tapýan dogrymy sen bolsam şeýle hakykat zatlar aýdýan dogrymy olan şo biziňki şeýle şo garşy gidelim biz eýdelim beýdelim diýän dogrymy siz ýöne hiç kime meselem azyk bolsa da bilýän gowy zatdan aýdýan dogrymy? Soňra men ýol ýapak diýýär dogry. Ýene men aýdyp boraýyn diýýärda. Men aýdyp sen aýt gowy 3 tane gowy ýerine aýt 3 tane köp demek 3 ştuk aýt. Ştaý gowy sistemanyň ýöne Türkmenistanyň da sistemanyň. Men diňleýän sen aýt. 3 tane gowy ýerine aýt. Bolýany uruşmamy? Bola bir uruş yok, bola ona razı uruş yok. Aşykdan kösenip beren barmy? Bar, aşykdan kösenen bar. Onuň ýalňyş. Kim bar, nerede bar? Sen aşykdan kösenen görjek bolsaň YouTube'a gir, YouTube'da kan. Assalamu eken. Bola üçüncü aydan. Üçüncü näme diýsem, haýsy bir näçe? Bir näçe üçüncü, bir näçe. Görän maýdy bilen o gowy yer no. Menem aýdyp bilmem, ýöne men bir içinde bir saýlama düşünýärmi? Saýlanma birini, saýlaşma garaşan aýdan birini. Näme meselem zat barmy? Daşar urtlarda bäde köp görýärse bilýän meselem görýän giç bolýar arkaşlar zatlar daşyny oturup pulun barmy ýa onyň barmy goýup eger sen şonu bermejek bolsaň bilýärmi? Atlet berjek bolsaň pyçaklaýarlar. Olar ýakdat barmy? Istinip wagtly boý berem arkaň ya Türkmenistan'da 9'dan sonra çıkıp olana karantina 9'dan sonra. O ne bolana o? Hükümetin garakçılar diýär. Hükümetin garakçılar. Terörist tapar. Terörist diýär. Terörist misler. Ege soýa seni. Ay bilemokda özüňe ma ýokary. Daşarurt dokapýan gonç. Nujel düşünäň YouTube, internet bar Russiýada. Göreň okmy daşarurtda näle ýaşa. Bir gün Dubaýda, bir gün Ýewropada, bir gün Türkiýede adamlar gezýär, bilen opuska çyka, как положено. Benim жизнь ýaşa bilen. Sesim gelýärmi? Şunun ýa-ki bir sorana näme? Gelä. Uruş yok dedi, doğru mu? Yurtumuzda dedi uruş yok dedi. Başka uruş bolup duran yurtlara garaly. Mesela Afganistan, Suriye, Ukraina, hemme yerde internet var. Uruşun video çekip iber otupla bütün dünya sosyal medyada yayra oturan videolar. Zerin uruş yok devletimizde. İnternet ya da adam yok. Adam yok. Hiç yok. Adam hiç yok. Adam yok. Hemme kim dargady başka yurtlara kaçtı. İnternetin bolan peýdasy näme o?
Ne biçim vuruş yok. Ne şun dağıdı? Ne şun dağıdı? Ne biçim dargadı? El hem ben ne biçim dargadı onda. Uruş debakmy? Halk Yok. olmasa. Ya Var. Uruş debakmy? Barmat ya bu Ukrainany görüňler şumat. Ya dogry Ukraina dağıdy. Ýöne bilen men özüm turizmde işlän. Ukrainlar şu gün gele bir hepde diňjele isterse Ukraina gitdi, isterse Ýewropa gitdi. Потому что geçerli pasport var elinde. Bizim pasportumuz ama yok 10 ýyldan soň peçat goýup bere. Ýewropada primaçydan ony dünýäniň hiç ýeri primaçydan ok. Diňe Türkiýede galan ýerinde galyp bolar. Prostoy primer pasport beriplen o. Näl hökümet bu? Şimdi ikinci soruna cevap verin. Açlık yok dedi, doğru mu? Açlık yok dedi. Nemçunda mağazalarda oçra duruyorlar. Gecenin yarısından varıp karanan için oçra duruyorlar. Bu hangadan için. Çöreva, unu, şekeri. O için oçra duruyorlar. Menle şey dip aýdýan da bilýän, Hudaý kessin men şundan baryp bilýän, ýürüti şonu men görjek bolýarmy? Men ne 2016 2018 ahirde 100% adam oçra durýar diýem zok. Meňe öýümdäkler oçra duran Hudaýa şükür. Ýöne diýe, ay goňşy palany gidipdir belen 4 saat oçra durupdyr diýe. Yani her kim bir standartda ýaşanok, her hili hojalyk we her hili seme we bilen Köp bolsa durýar. oçur diýen. Ona barıp duruyor, barıp duruyor. Yani kösenýän adam ba, siravno meniň öýümdäkler kösenok diýip, bütün Türkmenistan kösenok diýip bolanok. Bilen? Onuň dogry. Sen häzir özüň daşary urta dogrymy? Sen meselem iň zatlary bilýän, meselem özbek, täjik, şu Aziýa halkyny bilýän dogrymy? Awa. Men wara kara şu taýda gezipler, meselem zat ýurduňa tutup oturmaýyn. Öz ýurduma ýene Hudaýa şükür etýän. Özüňe pikirlenip gör, ýöne oturup meselem 2 saat ýurt garşy-garşy ala, oturda pikirlen, ondan soň ýutup gir. Daway ikinji ştaýda garşy barsalar, Täjikistana goýunyň etdämi? Türkmenler abyş netanok, ay täjikler diýe. Rossiýada stroykada işläp ýör, köpü täjik, dogrymy? Ýöne bilen şu täjikler, meselem 1 ýyl ýa 6 ay işle, ay öýüme gitjekler diýse spokoýny gidip gelip bile. Gidip abrat ýyzyna gelip ýene işläp bile. Türkmen edi bilen ony. Täjik bilen öýüne pul urup bile banka var ya, hiç kim onun bunun kapısına varanok ya, kargo varanok, onu banka var ya, spokoýny öýüne pul urup bile. Öýünden spokoýny pul alyp bile. Her hili suçu olup bile adam ayağı döwüldi, eli döwüldi. Türkmenistanyň hiç ýeri öýüňde pul ba bolsa bile bankyň üstüne urup bolanok. Hiç ile ýagdaýda. Bank beranok sana dollar. Mos bilen meselem bul aýdan sonra men başyma geçirip görmedim ýa bolmasa men okamadym, görmedim, bilmedim. Ben gördüm, geçirenler bar şonu. Bolýa sen başyna geçiren bar bolsa, indi teret birinji adam bilýärmi? Sen aja İslam wagtyla öýüne bilýärdiň bilýärmi? İslam wagtyň öýüne gidip bilýärdiň. Bize men şu karantinde öýüne gidip bilýärdi, dogrymy? İslam wagty gelip İslam wagty gidip bilýärdi. Dogry, öň ýöne şumat, öň diýen bilen 3 ýyl mundan 3 ýyl diýmek. Näçe ay bilen 48 60 ay bolar. 3 ýylyň gurumy netden şu. Sen bar. Bolýa şu taýda mesela iýmin bir zat açyklar. Sen häzir şol 3 ýylyň gurumy diýen bilen. Most karantinde biz bilemiz aga näçe ýol şunça wagt saklandy ýa näçe da beklendi bilýärmi? Biz bilemiz aga. Dogrymy? Şoň biz bunu aýdyp bilmezsek biz näçe arkaň gir çykýar. Bütün dünýä karantin olan wagty öz raýatlaryny özel uçak gönderdi. Aldy öz watandaşlaryny Rossiýada, Ýewropa, Türkiýe, liboy ýurtlarly. Bilen şonu? Türkmenistan öz watandaşlaryny almady. Eýkini çağırtdy. Almady diýip gurulma, almady. Azaldy diýip almady diýip gurulma. Almady. Tekid almady. Bir aýyň içinde bar karantiniň iň zadynda täknäç bilen 20 ýylyň var maýyna başlap her zadyny bir aýda 3 tane samolyotda alyp durşarlar. Onda da karantinleşip Ukrainada Türkiýede söwüş
Ukrainada uruş gidip duran wagt türkmen studentlerini Almanda blogerler maşyny tutup Ýewropa uğradyp o kim şo näme diýip bloger bar eşik satdan. Şol maşyny tutup türkmenleri Ýewropa uğratdy, kömek etdi. YouTube'da bar girip göre. Uruş dalan oklaya karantindalar maýsaň. Uruş gidip duran Ukrainada studentlerine ýer çykan ok. Böyle sen şu taýda okap beren zatlaryň bar diýdiň, dogrymy? Okap beren Men özüm bratişkaň bar okap diýdiň. Rossiýada. Okap Men baýdan bolsaň, onda sen şol zatlardan sonra şol berde oglanyrdan karantinde bolan wagty aldym alman diýip ally ýöne az adam aly bilýärmi? Hemme hamallama. Hemme hamallama. Näme la? Hemmesini almanlama. Garanda ne türkmen näme bolan? Ýagda ýok. Çağlarımız kaldı. Neyse student Ukrayna'da. Halyan var. Halyan var student. Türkiye'de Biz ne bilemiyoruz. sorun Şu ne için olmadı, ne için. O näme üçin bilen ok? Sana vatandaş. Gonç, näme üçin bilen ok? Mesela Watan sen, näme? Sen Türkmenistanyň raýaty watan saňa da degişli. Sen watanyny ise pikir etme hökümetiň çok üstüne zdaniýasy ýa melli. Watan bizinki. Hiç kim hukuksuz emläge da watan. Biz bilmeli şonu näme üçin bildiren oklar, näme üçin watan hawarlaryny aýdan ok. Bir tapar WhatsApp'a gurulmaýar. Hatta buna birle goýaýdy. Türkmen näme üçin ülfüne sahip çykmady diýe. Näme şol üldi Türkiýede? Näme şol almady olar? Ya Gonç bilen ok bunu. Bilen Gonç sen bir araşdyr gözle Yok, ýene pul lipatir, istediğince Yok. Gonç ama izne ütköşük pul gelene oglan doğrusyny aýdypdy. $100 gelýär şol ýana. Dogry diýipdi ýana. Köp zady bilen ok. Yani habary yok men pikirimçe. Go araşdyr internete girip. Ya Türkiýedäki, ya Türkmenistandaky dostlarymdan soraşdylar ýany problema barmaýdy. Azıcık gözüň açyp berejek bolsa. İnşallah Hudaýa şükür var. Arzular yetişýär. Bir zat etçek diýip seret, bir zat şuň oglanlar. Bir zat etçek, bir zat etip bolup durýar. Näýdeň meselem sena böyle eldar okanyky paragasyny okudyň bilema, okumadyk bolsam şu wagt bar firma iş ýaly iň bir normal ýagda 25-30 milyon sana berip durýar. Günlük bar milyondan 1,5 milyondan sen iş bilýän o. Näme şu zat ediňiz o? Ben de istapmaýda bilen. İstapmaýdym ben. Bu insandan bir sorak soracağım. Saparı kılmış bile kalmada suyunu tuttu mu? Düşünmedim. Saparı kılmış bile suyunu tutamayan mı? Böyle yazıptılar da. Sapar näme tanaýan mı? Saparı kılmış bile kalmada suyunu tutamayan mı? Yo, näme tanaýan? Bol tanymýardy. Men näme tanaýan olar o? YouTube'da görüňokmy sen? YouTube'da görüňokmy? İnternetde görüňokmy? Görýän. Girýän. Sen şol halkyň sesi programa görüňokmy sen? Halkyň sesi programany. Yo. Men näme görýän o? Men näme görýän? Men girsem bar, närim, maňa düşünýärmi? Aklym oýursa azık. Düşünjeň ýaly. Ne için? Doğruları eşitmek senin yerin oynayacağım. Yo, seyretmesen aydan gence otayda oturup bara doğruları aytmak, eýletmek, beýletmek zat diýip oturmada. Bir näme bolsa da ilgi boýadym how tarapyndan barsaň o. Ýöne bolanok diýip durýan. Men saňda sen var şu üçin sen durmuşyň bolanok men aýdaýyn. Başga iş zat. Sen koýlamadyň bolsa. Sen YouTube'a girip ner oynayan şükür bolar mesut. Doğru dinleyen şular zaten. YouTube'a girip ner oynayan bolsa sen dinleyen şular. Näme üçin merakda mı dinleyen? Näme üçin dinleyen? Sen küpetden dersin. Hoş küpetden dersin. Küpetden yataýana dersin. Ukun goýurýarmy? Näme diýen o? Ukun yatmany ukun goýurýarmy sen?
Seret, mesela parahat seret birinjili var adamla gürleşmän oňur bolýarmy? Yok sen aýdýan soraň jogaby ýöne başga çykyp barýan da o. Hakykat eşitmek sana Ýok, ergip başgalarga biler. diýip men ma erwetlikde ol, ma erwetlikde men siziň aýdyp oturan hakykatyňyza hawa diýip oturýan, dogrymy? Hawa diýip oturýan. Hawa diýen o sen. Ýöne o taýda zatda sen uwkun gelýär, näme eje çagala bak, geldiňmi? Bir minut ben sorak berin şurada yazıp durallar da adımı tutma diye bir vatandaşımız yazan. Vatan haberlerini görsen yerin oynanıp mı güvenç diye. Näme soýlatma, 5 euro şudan zadyň näme? Otur seretdi de. Özüň ala oturmaly ha. Özüň ala görüşüň sen. Onu. Yalanlar. Yerin oynamaya. Doğruları eşitmek sen yerin oynaymış. Sen diýmek goňştaňa özüň alamak Google ýa, dogrymy? Alan kelmek. Bolýa men tikaraç bar bilenmi? Men aýdaýyn, men bilem oklay bilem. Türkmenistan hakynda bir zat ýa-da näme oýnaýar düşünýär. Meselem sen aýalam bolsa, erkegem bol, kimem bolay? Näme üçin? Sen başga kim bar, näme sen diýýär bar. Türkmenistan boýunça bir Aňaryk gidip bar bilen, Aňaryk gidip, ay ana bizek eýle, ana bizek beýle şey diýýär, näme oýnap başlaýar düşünýärmi? Böyle sen hazır 3 tane sen demek 3 tane ona yerini görkez Türkmenistan'ın dedik. Şunu bilen o, Gürket bilen o. Halk aç. O da şuna murş olsun mu? Näme taýýarlan? Halk aç diye, halk aç. Halk aç. Gonç. Yayına para kadırmen yayına giren vakit. Guvanç. Sen açsın o halk aç der o. Dur bir minut. Yayına giren vaktin başta näme dedin? Türkiýede Türkmenistan'dan 5 beter kıyınçılık dedin. Doğru mu? Kıyınçılığı var dedin. Awo. Böyle sen Türkmenistan'ın neçe nüfusu var Türkmenistan'da? Neçe san adam var? Halk. 6 milyon. 6 milyon mu? Emin misin 6 milyon bolanına? Men nereden bilen o? Bilmesen ne mi dedin 6 milyon? Sen milyon bolya, sen milyon. Bolya sen milyon mu? Ama 4 milyon halkı var. Onun hem yarısı da şartlar, yurt dışında. Sen nereden bilen? Sen dakazat et de sen şun. Sen Türkmenistan'da näçe tane adam var diýip oturýarsyň, dogrymy? Son 4 milyon diýip oturýarsyň. Nereden getirýän 4 milyon? Sen nereden getirdin 6 milyonu? Biz ýazykda 5 milyon näçe ýüz tane adam var. Nun opşet balt edip aldyň bilýärmi? Sen nereden 4 getirýän? Hasan şunu sabah adım sana oldu. Bak dünya boyunca çağların ölümü, bebek ölümü Türkmenistan'da birinci yerde duruyor. Biliyor musunuz? Sonra her nüfus köpelsin. O zatlara var ama näme olýar, näme etýär, o zatlara var, interesim bolmaşy men o zatlara. Türkmenistan mallarymız yok. Türkmenistan yamallarymız. Sen onu näme interesli Gonç? Özüm durmuşum. Özüm durmuşum düşünýärmi? Akurat özüm alyp barmak bilýärmi? Men her bir zada burnum sokup gidip bermek düşünýärmi? Sen uç burnunu soktun, sen şöyle gelen значит burnunu soktun. Bana kara, soňanky Türkiýanyň nämesine geleli nüfusuna. Türkiýanyň näçe sany nüfusu bar, halky bar. Bilýärmi şunu? 128 milyon, 106 bir şeyle olmalı ki o. 8 milyon halkı var. Güzel yabancılar 90 milyon halkı var. Senin de 5 milyon değerlen hayır. Ödeme 5 milyon alalım Türkmenistan halkına. Evet. Milyon bilen 90 milyonu hesapla. Berde yine gelen yabancılara iş var. Başka yurttan gelenlere doğru mu? İş tapılıyor Berde. Senin gelip 2 milyon, 4 milyon, 5 milyonun yarısı yurt dışında burada kalan 2 milyon değerli, 2,5 milyon. Şulara iş tapılan yok. Birinciden halk aç. Berde bize hem gardımız doyuyoruz hem işleyes hem Türkmenistan'a pul veririz çağalarımıza.
Sadece Seret Türklerin durum. mesela aydan nayın böyle Türk ne için jilin Türko sen Neçin Türkmenistan bar täze ayağa galyp düşünýärmi? Ha, Sen Dubai. Türk bilen Türkmenistan deňeme daşyla Nece deňem? näme üçin senem al näme var Dubai 100 yıl. diýip al ya Amerika diýip al. Amerikan, Amerika mi? Yo men Dubai. aýdýarçy Türk Zaten bilen Dubai al Dubai ya näme? Amerika ya German, Fransa, Spanya al. Tamam alalı. Näme o ýurtdan Alary. aradakda gelip Alary, mesela alary. Türk eýle Türk on Böyle Germanya'nı böyle alalım. var bir de. Böyle Alary Germanyany. aldık yine 47, 48, 49. yıldan sonra Uruş'tan sonrasını alalım. Ne gibi çıkacağız bu Germanya bilir mi? Näle? Hı -hı. Ne bir marka maşın çıkıyor da biliyor musun Germanya'da? Güzel bir tane sana Awa. bir tane TV ne mi? Mih ne mi diyorlar? Şey, Sen vara maşynyň bareşi bolan bolsaň, sen vara çykmadygyn arzu, Hudaýa şükür ederdiň da. Men sana aýdaýyn. hı. Sen vara Türkmenistanda maşynyň bareşi bolan bolsaň da, sen Türkmenistanda maşynyň çykmadygyna Hudaýa şükür edersiň. Sen daşar urta sen markan alyp gidip sen minip bilýän dogry sen öz ýurdun çykarsa, sen öz maşynyň özüň alýan. Ne için Sen ben bizden sen bilýän. Näme böyle üçin? Bar Özbegistan alany. Özbegistana tamojny var, maşynyň gymmat, tamojny var, maşynyň gymmat. Hiç de aýda oturmasaň belki. böyle sen böyle maşın ya ne için çüy çıkanıyor. Bir sana Bolt çıkanıyor Türkmenistan'a. Bir sana Bolt. Bolt al. Ne için çıkanıyor? Sesi kesip gelýär da şunu. Bolt gider. Ulu markalar var. Sen bir sana Bolt al. Bolt. Ne için çıkanıyor? Gelince sen gel Rusya. Türkmeniň zatlaryny görkezjek men sana. Hı. Platensiýalaryny görkezjek bir. Ondan soň Näme o? Prasin naçkalaryny görkezjek. Jinslaryny Ha. görkezjek, futbolkalaryny görkezjek men sana. Onu Batnikleri görkezjek. Pakta toplamaya gidiyorlar, çağlar. Düşünme Okuçular. şu ara galyp kesip geri oturdular. Çağları pakta termeye gittirip bu profesörler onları dikiliyor musun? Näme şeýle Türkmenistan okumadyň goňşa. Goňşa näme Türkmenistan okumadyň? Berýär soraň. Bala sen näme hiç okumadyň? Aýtma şo tanaçyk. Bizat bardy, para bardy. Pulumuz ýokdy okumana. Pulum etmedi okumana. Şoň üçin okumadyň. Gaýtma. Ýa men bardym onu iki koýdum men. Pulu mençe ýoklar, okudy, pulu barlar. Daşa ýerde çıkıp başladı. Bizden döwrümizde yok dünya oldu. Ejen balagan bamja o dowlat adam üçin ejen aman baş taýda bolýarmy? Sowmajak bolum gaç sowdurdyň däre. Hop. Ya gep açık uzun çıkarıp atıyor seni. Böyle men çekday bar. Daway. Böyle. Sağ ol. Hep durdum. Sağ ol. Daway. Köp samyt kurlap berdiň, sag ol. Ay. Alacak mı risk alacak? Üç adam alsa üç adamla yapıyorsa sesini duyuyor. Şunun için çıkarıyor. Ha neme? Salamu aleyküm. Aleykümselam. Neme geç yaxşı vatandaşlar. Salam, risk komodny. Şükür şükür Xudaya parahat qoyumda onun canın sağ mı? Oňa şükür da özüň omy. Şükür sabah geçip mi? Oňa sen kim kere tanamadym? Ayyo tadarsınız gepleşik doğa. Bunda Tuğçe hanım. Siz qolma. Var.
Görüşürüz. Ava neme men Buyurun. birazcık geç bakıyordum nememe gepleşigim mazmun bilen bir göz kaçarak konuş etseniz. Usta, Türkmenistan ülkemeni isteyen mi? Nasıl? Tamam. Yani nasıl bilmek Türkmenistan isteyen? görüşüňi nähili. Türkmenistan'ı häzirki ýagdaýda daşyndan durup görüşüm dahili. Ava tamam ben de düşündüm. Ava Yok. tamam Türkmenistan düşündüm. terziçiň nähili. Aha Tuğçe Hanım gepi yarım kaldı. Türkmenistan ülkemeni isteyen mi? Türkmenistan ütgemeğin mi? Awo. Türkmenistan'ı ütgemeğine hükümete buldozer salıp ponla yıkmağı ponla buldozer var ya bildiğin buldozer en son çıkan buldozerla yıkmalıdan tezeden kurmalı. Hükümet kuruluşuna vatanım diyemek vatanın hükümet devlet karıştırmasılar ama Sisteman yani. ponla hava sistemanı ponla buldozer salıp yıkmalı düğünden denim tezeden kurmalı. Ama ben %100 Ha. ne diyen oldu yani. Yen bilim sistemi. Bilim sistemasını aha Türkmenistan'ı nähili görýän? Täze Türk Gödüňde täze getirýärmi? täze Türkmenistan diýende garaň indi häzir käbir vatandaşlarymyza birazjyk neme gelip biler, garip gelip biler. Garip diýende düşüne häzberde oturalan hemmesem şuna garip gelip biler, emma garip gelmeliler. Sebäbi Nowy Zelanda diýilen bir zat bar. Nowy Zelanda diýende täze Zelanda diýilen bir zat bardyr. Sebäbi Täze Zelanda öz-özünden Täze Zelanda bolýan däldir. Onun uğrunda näçe adamlaryň jany pida boldy, näçe adamlar gije ýatman kitap okap kellelerinde öpüşler ýa bir ulum bilim sarf edildi. Täze Zelanda, Nowy Zelanda. Bizimken Täze Türkmenistan, Nowy Türkmenistan boldy. Bu zada doğru düşünmeli. Doğru. Her sen eline barıp berden ýa şaha ya da ne bileyim bir 100-200 sanaga adam, güýçli adamlar çykanyň bolan peýdasy ýok. Esasy düşünjäň bir bolmasa peýdasy ýok. Dogrusta birinji oçur islendik bir jahil milletin ýaşaýyşyny ütketmek üçin düşünjäň ütketmesi gerek. Birinji oçurda. Hawa sen hazır Doğru. ne bileyim Gurbangulyny aýryp goýanyň bilen Serdary aýryp goýanyň bilenem yerine ne bileyim ılımlı bilimli birini getir koyan peýdasy ýok. Sebäbi halkyň düşünjesi ütgän ok baýda. Birinji oçurda. Halkyň düşünjesini Doğru. ütgemäge gerek. Dogrusta düşünjäň bir bolmasa Onu näde bitgözüp bolar? Her Mehmet şu. Halkın düşüncesini tüketmeyin. ha garaň indi ona Näde bitgözüp bolar? ütketmegine garaň onuň nähili ütketmek diýen zat ana şol bizleriň global problemimiz şol. Ortany taşladyk mana. Menem käwagtlar dogrusta siziň ýalyk sıradan bir raýat menem. Menem käwagtlar aýdýan öz-özüme sorak bolan sebäbi iç-içime sığmaýan şu sorak meni. Dostum, Aba reis, näde özüňi bir mont. Parahat durun. Özüňi Aha, aydın, raýat aydın. diýme, raýat durany raýatyň Ha yok käwagdy estağfurullah. gaty Türkmenistan'ın nemesi vatandaşı pardon ben vatandaş raýatda diýip raýat Vatandaş diýmeň manysy nemerak bolýar birazjyk raýat diýmek başgaça manyda bolýar. Dogrusta meniň özümem meniň özümem okudum o zatları da. Menem Türkmenistan vatandaşı olarak köp nemelik gören, özüme sorak beren, nädip diýen, ine şol diýen son 30 ýylyň dowamında bize raýatlaşdyran hökümetiň zulmündan çykyp diýen bir hile nähil diýsem siz aýdyn bir ösen bir döwlete ýola goýmak birazjyk ujypsyzja goşup bilsem uje men razy da şondan bilýän ujypsyz bir kiçiräjik bir dyrnak ýalyjyk peýda goşup bilsem bir 100 sana adamın kellesini açıp bilsem ben razy. Menin gözüm açık gitsem ben razy da. 100 sancık adam Evet, oyansa tamam. benim arkamda erte bir gün yatlasa yine şu adam arkasında men gözüm açıldı. Şunun düşüncesi esasında benim sizlere katkı sağladım diyse men 100 sana adam oyandırsam erte bir gün 100 sana adam 1000 sana adam oyandırıp bilmem mümkün. gaty doğru. Sebäbi neme para hatda oňa menem
Ýokary bilim ýok, zadym ýok, orta bilim. Orta bilim benim ýöne ine näil diýsem şu öz hakyny hukugyny talap edýän adamlary izleýän näme politiske gurunlary açyp näme diýen şolary dinleýän, şolardan netije çykarýan asletini hemmesini deňişdirip bir orta salyp görseň, häzir Türkmenistana alyp baran hökümetiniň bir kanun hökümetiniň alyp baran siýasaty ortada çykýar. Ortada şu göze Türklerin bir gepi var ya, uzatmak gerek değil. Gören göze karanlık perde olmaz diye. Gören göze karanlık perde olmaz diye. Hem zat ortada gün ya aydındı. Analiz etmeni başarmalı. Analiz etmeli. Doğru mu? Yok, analiz etmeyen başarmalı. Ama hakkını talep etmeyenden başarmalı. Analiz ver. Doğrusu da. Doğru. Ama şimdi analiz deysen ne eldiysen 4 koyun çol bir kışta doğuya, geçen yılda 2 gezek doğuya. Koyun bir gezek doğuya, geç 2 gezek doğuya. Yani hemmemizden bilese. Ama bu zat birazcık çalışımrak bilese. Bir hele adamlar, kebaplar tolgunup özünün sesini duydurya, zat ediyor, kebirler bir hele davlene, minne tolkun görünüşünde de denizde dalga nahili oluyor biliyor musun? Dalga olan vakti kıradaki nemeleri, ketpeler zatla uçurup adamların nemesem şolara öne son wagtlarda bir hili bizden hazardaki bizde dalgalar var bile. Dalgaları zat etmeli de biz birazcık elimizden geldiğinde. Güçlendirmeli. Sorak sana diye ildeşimizden de Sapar abla kamera tanıya mı diye. Sapar. Risk helal olsun sana sen yetiş. En ata. Eyvallah. Gözünüz sağ olun taze Türkmenistan'da. Eyvallah. Zat bizim kanımızda var. Bir hili haksızlığa gözümüzde men bolanok. Sapar ağanam tanıyan Halmıra'da ağanam YouTube kanalında Halkın Sesinde men gurundeşliklerim var. Hem zatlamam var hem mesela men prosta ezberde yüzüm açanım bilenim. Eski zade diyorlarsa ve yüzün açanların arkasında durup bilenoklar. Napırmer Tuğçe Hanım'ın arkasında ne için durup bileniz yok. Kimler indi ayıp bolsam töhmetler atya zade etya napırmer yok estağfurullah. Yok açık oluşum da. Bu zatları göz önüne alıp çıktık bu yola. Bizden hiçbir korkumuz yok. Yok benim açık oluşum Tuğçe Hanım karan. Napırmer elinizde bir sen kitap alıp okusanız şu kitabın yazarını siz merak etmeyiniz de şunun yüzünü görecek deyip esasen şunun kitapta yazan düşünceleri sizin kellerinize sinmesini isteyeniniz doğru mu yok mu? Olga Çağrı'yla hoş geldiniz. Çağrı'yla. Allah'ım emmeğde. Aleyküm selam. Selam. Tanıdınız mı? Siz tanıman olur mu Olga Çağrı'yla? Sesiniz var ya tanışıyla. Bir yerde eşlerim yalı vuruyan. Benim bana tanışıyla bir yere katlaştık gali. Ne mi Olga Çağrı nasıl ruldu mu? O. Ne mi de bir ben ömür bunu yazır rulla geçiyor. Bak ne mi? Daş töylüğümüz bir hil yaktı görünüyor da. Gündüz. Gün öğlen 5 valla öğlen 6'dan işleyedi. Amerika'da. Başta olarak yaktılıkına. Bak biz cahil Türkmenliyizden bilsin Amerika'nın saatini. Tamam zarın olacak öyle. Doğru. Kazasız belasız evine de boşum. Amerika'da gündüzde. Olga Çağrı'yla haydi oturun yine bize ne der elimizden geldiğimizden düşündüğümüzden zat edeceğiz vatandaşlara. Fikrimizi. Halkın Sesi kanalı görüyor olsanız ne mi fikirdesiniz? Ne fikir ediyorsunuz? Türkmenlere doğru zatlar düşünürlerler mi? %100 benim fikrim.
%100. Doğrusu da neme garan biz nähildiysem aslında globalny täsir etmeli biz. Ortada globalny bir problemi var. Soňam halkyň bir agramly bölegi neme serediýalar bäre. Abrazowny görnüşde serediýalar. Aslında internetde dogry düşünýän abrazowny gürleýä adamlar, abrazowny maglumat berilýär. Emma biz bu zatlary realny seretmeli, realny hereket etmeli. Dogrusu da bu zatlar gürläniň bilen oturanyň zadeden bilen bolanok. Ýöne aslında bu zatlar şulara ýalyk bolmaly. Soňam ýene bir zatlar var. Biz ýyllaryň dowamında oturup watandaşlar bilen, ildeşler şulara gürrüň edýäs. Aslında biz tanışmaly. Bir çay jagaz içmeli, bir kofe jagaz içmeli. Soňundan öz bir kelleden iki kelle ýaxşy diýilen bir zat var. Plan düzmeli, hereket etmeye başlamalı. Hareket näme? Tamam, Onluklar diýär. Bir de onluklar diýär, onluklar. Ana şolar ne işleşmeli? Tamam, onluklar diýende hukman suratda sen 10 sana adam toplajak bolma. Ondan 3 sana adamım bolsun ýa 3 sancık. Men ondan bagzy edem ok. Hudaýa şükür. 3 sancık adamyň ýanyňa bolsun. Şolar bilen esasen düşünjäň biri bolsun. Senin güýjüňden gelmän bile Resminiz nerede aldı? İstanbul'da men ya. Nerede bolayım? Seni kofe içelim ben. Kofiye men merdan kimiyle öyle ne çıkıza kofi işte. Öyle o tanıyor beni. Aytdım ben neme şu bir adam yıkılan yerinde yıkılan bir adam kalan yerinde koltuğundan kaldır yani estağfurullah da kalanım kettik hep yukarıdaki ayaraşı. Esası neme de garan Türkçe hanım Olga Şariyevne adamların düşüncesi. Benim 150 sanık Türkmen'in içinde işlerim bulukan fabrikada da aydiye han diye şu diye halk ayağa kalamakta menem sen yanında. Men özüm partiye kuracak diyen sen bular benim düşünceme hayran kalıyor. Bular sen diye Mars'tan geldin diye de sen benim düşüncelerime hayran kalıyor. Yok estağfurullah diye. Sonra desen partiye kur diye sana ses verecekti. Sen diyen Türkmenistan'ın içinde baktın. Onu oçudu duran adamlara ben prezidente yazan vakti ben götümde hiç kim durup bilmedim ben alıp kap koydular mı 2 gün milli sahanada yattım hemen. Ondan sonra ben partiye kurmağa ben yüreğim var mı? Sonra doğru düşününlara. Yola karan tamam ben doğru düşünen hazır Türkiye'ye geldik Türkiye'de ben 5 yıldan beri Türkçe hanım 8 yıldan beri Olga yok neme Olga Çariyev'ne temboli Amerika'da karan Olga Çariyev'nin yaşap veren devleti dünyanın in bir sivilizasyonun in bir ösen yeri adamzadın gımmatlığının in bir ösen yeri Amerika. Tamam oňam doğru düşünýän de emma men häzir bärde men yüzüme açıp boynuma bir garış galustugu dakyp eňime kostüm bürek giýenim bilen men parti aşyklygynym bilen tamam Türkçe hanım ses veren Olga Çariyev'ne beýleki vesaire bol 25-30 adam bilen boljak işdel. Dogrymy Türkçe hanım? Bu zatlarla boljak işdel. Birinji oçup kelemizde düşünce ayırmalı. Bu zatlar emma bolmaýan näldini sebebi her bir vatandaşyň ýurdun içinde öýetmeli aladasy bar. Tamam öýün edip başladylar şipiri bitanok, öýüniň işgaturkasy bitanok, patology bitanok vesaire. Kalmaya ayağa. Şonun için indi men nähil diýjek bilen tamam meniň yüzüm belli däl. Meniň sesimden tanamlanan maňa bildiren ýeri ýok. Meniň hiç bir armanım ýok. Eden işimden aýdan gepimden pişman imeýän adamlardan da açık oluşum şu öňe çykyp yüzünü açıp özünün düşüncesini, özünün bilimini, tecrübesini paylaşan adamların arkasında dursak şular bizim çağalarımıza täsir ederýän hareketler edip sözler aýdypdy, beýan edipdi. Ana şoňa men janym ýene düşündiňiz. Misal üçin de bir aýal maşgaly, ene Tuğçe hanım siz misal getiresiz, şöyle çıkıp eline yara almaly, davay Türkmenistan'ı partlatmalı, zat etmeli, terörist, ekstremizm sözleri aýdaňyz yok. Gelýäňiz, hazırki aýdan gepinizden Türkmenistan hakkında her düşünjäňiz näme? Ekonomika näme? Türkmenistan hiç ekonomika var mı? Yok.
Türkmenistan aslında sosyal problemleri düzelden yok. Elementarny zatlar düzelt bilen adam var mı? Yok. Yok. Ana şu zatlar. Bu zatlar bilen sen vatan döneran bolamok, vatanı satanan bolamok. Yok. Asliyetinde nezavismi jurnalist isyan bu zatları. Nezavismi bulak verdi. Asliyeti bu zatlar konstitusiyadaki bilendirilen konstitusya sizi koraptı. Bütün dünya insan hukukları hem sizi koraptı. Her bir vatandaş İslam'ın dinine uygun bilen kanun çerçevesinde olanda kanun esasında özünün düşüncesini, siyasi düşüncesini karan üstüne basa özünün siyasi düşüncesini İslendik vatandaşa yaratmana hakkı ve hukuku vardır. Konstitusya tarafından kepillendirilendir. Hiç kim qadağan edip bilmeýär onu. Ana biz şu zady düş. Sen men gelip aýdatyn sene de sen de vatan döwene var. Sen qara, senin prezidentin kim, vatanın kim, devletin kim? Senin Kurban Gülüň tamam gitti. Yurttağanok serdarın geldi. Erti bir gün Kerim Pekgüce geliyor. Pekgüce diýende men Abrazowna diýende. Onun lakabı Pekgüce de. Erti Pekgüce geliyor. Doğrusta. Indi son dahil böyle Pekgüce gelenden soň men 50 ýaşyma gelen. Biz daha doğru düşün azmy 30 ýaşyndan geçýär. Pekgüce menin çağalam o wagty o öýlenip men aktyk söýen soň meni aktyklarymam sürünsinme. Soň men aktyklar Türkiýe'ye gelip işleme. Men karşı. Sen men özüme Türkiýede men Türkleň bilen minnetini çekip bana. Menin 5 tane erkek doğunum var. Menin kendilerim Türkiye'ye gelip işlemeyle karşı doğrusu da. Sen menin bilen ne için 4. yerde ne bitim var, gazım var. Ben ne için ben gelinim, çağılam Türkiye'ye gelip işlesin. Siz cevap verin geri kalanına. Näme üçün? Näme üçün diýilen zatlar şolar. Garaň hoca ýa gaýşmer Abrazowna vatan habarlaryna hiç gaça ananma. Gözüňiz sebeyim, can vatandaşlar, can ildeşler. Realny seredin. Garaň, häzir bar şu wagtdan Türkmenistan Türkçe hanım tamam içiňizde açjak otuňuz, aýdarsyňız. Häzir şu aeroportda barıp samolyoda minip Aşgabatda minenin düşeniňiz bilenem. Burunca uçurt. Elinizden özünüzün şahsi emläňiz, telefonlaryňyz alınjaktır. Eneniz ne dip nemede un eleýän bolsa şolar edip elenjeksiňiz. Ana şonda habaryňyz bolsun. Elenip karantinam 3 gün bir hepde yatıp ondan sonra çıkarıp koýajaksınız, özüňizden takipde boljaksyňyz. Ana şonda habaryňyz bolsun. Men sizlere şonu aýdyn. Ondan sonra 1.000, 2.000, 3.000 dolar tamam toplamınız vardır. 2-3.000 dolar pulunuzdan bitenden sonra Türkiye'ni özleyecektirsiniz. Sebebe men bu zatları yurdun içine hazmana geloti. Bana 1.000 dolar, 2.000 dolar karz ber deyip geloti. Benim gözüm çıksın, bercikler de otu. Sebebe ben ayttım, gitme dedim. Eşek haramzade sana dedim. Başlarsınız dedim. Tuğçe Hanım'a ederim yani. Çok köpler koy. Şurada şu yayını kapatacak evleri Tamam. Vatandaşımız yazan Serde Türkmenistan'da indeşleri Aydınca Türkmenistan'da cahil salmasılar. Serde Türkmenistan'ın gurulansın modadan galar salancağı diye. Dile getirin ve yayra dalın Türkmenistan'da hazır cahil salmasın modadan galansın yıkılar salancağı diye. Şunu aydıp geçin dedim. Benim bir tane de naştaydı Türkçe. Gel şuna havarımız olsun. Şu cahilyanlara bir tane aydıp geçeyim bir sekund. Ne Türkmenler geliyor yürütü ay bir cahil halayın ya bir cahil alayın ne? Ne cahil hal mauçunum ol bir aylığına ya bir yıl aylığına bolan oğa. Ne çiğlap işlemeli. Bir cahil dikkat diyen çan. Ondan sen 5 yıl işleyen, 10 yıl işleyen, 15 yıl işleyen cahil hiç kuturan o. Sen alayan aylığın 300-500 dolar. Ondan sen şol hiç yılı pensiyasız, sigortasız işleyen en sonunda birin bu kulya cahilin boy yettiye sen içinde yaşap yetişen vakti ölüp kalyan Türkiye'de.
Indi şonu degýärmi şonu? Şu Türkiýede gelip bul bolup işler jaý almak degýärmi? Çağlaňam görmän, durmuşam ýaşaman, özgürlük diýen zadyň nämedigini bilmän, şeýdip 10 mäşiliňem köýýär. Indi şoňa näil edýäňiz? Şu jaý salan jaýyňdy içinde ýaşap ýetişeň ok. Kim üçin tallyň? Çağlaň üçin tallyňmy? Ya da sana eneň ataň sana salyp berdimi? Hiç mi jaý salyp bereni o? Hiç mi jaý salyp bereni o? Enem de hiç jaýam bermedi, bir de jaýam satynym alyp bermedi. Ya jaýam salyp bermedi. Ulolluňuz adam bolluňuz, özüňiz başyňyz çaraň diýe sen üçin çağlaň üçin şeýdip ömrüňi kül etmeli. Nemede bir mınt olga çarını bir mınt aydıp bilerin pikirime. Aýdyberem. Indi sizin hazırki aýdan gepinizde jan var. Aýdyşyňyz ýaly inemen Türkiýede 5-6 ýyldan beri Türkiýede inemen çağılam üçin diýip jaý alyp berdim. 3+1 diýilýär-de, endi 3 komnatlyk jaý alyp berdim, emma sonundan men ayalım ağzıma sıçtı diýse bağışlarsınız da nähili bolýar, bir mesirgedi diýsem. Men şu jaýyň ne hüzürünü görýän, ne baryp içine ýaşap bilen. Meniň ayalym opşym maşgalam bu neme de şahsy bir neme ýöne men aýdyp geçmek, bellep geçmek isteýän sebäbi içinden geç oturan belki vatandaşlarymız, ýurtdaşlarymız bardyr. Köp. Maşgalam. Sebäbi garaň, meniň berde Türkmenistanda wagtymam aýda her 2 hepdeden bir mal soýup ýatyk berdi. Meniň eti ýesim gelýär, her hili zatlar ýesim gelýär. Şona bir garnym dok bolsa, bir garnym aç. Dogrusu da. Dogry gep. Realny görüň. Şol $250 bir aýda gazansam, şonu bir dostumdan garz alyp 300 edip iý berjek bolar. 3 ýylyň dowamynda iý berdim. 2+1 şol pardon 3+1 jaý alyp berdim. Oja ayalym ütkap başlady, maşgalamam bozuldu mana, realny men maşgalam bozuldu. 2 çağım yetim galdy, aýda $50 men neme iý berýän. Men özüm janlaýyn açamdan aýdan elemen diýip berýän. Maňa näme günahkar? Kim günahkar? Näme günahkar? Men näme üçin Türkmenistan içinde wagtym 6 ýyl ayalymla ýaşaşdym. Bular ýaly mesele probleme çykan wagtanym men iýminem Türkiýe gaýdamdan soň çykdy. Sebäbi bäherden maşgala diýilýär zat hemme zatdan pul bilen çözülen ok. Hemme zat pul bilen çözülen ok. Şoňa dogry düşünmeli. Käşke menem ýurdum içinde işim bolsa 12 saat meýli men Türkiýeden 12 saat işlek gelen, ertesi saat 7'de işe girýän, 7'den çykýan akşamlyk Türkmenistanda men 7'de girip 7'de işden çykmaga razymyn, emma ayalymyň, çağalamyň ýanynda işlemene men razy. Şo zatlar hökümet bizlere nemedi bilmedi şu zatları. Yolu koyup bilmedi. Eğer şu zatlar yolu koyan bolsa da bu derece yollar açıldı aktivistlerine senin yollar açılan bilen eşek kelle yollar açılan bilen bilet sen problem alan düzlenek yolunu men az dogonumaydı ote 2000 yıl men dogonum ba gulluktan geldi. Ağa diye men am çağır diye viza olsun diye oku dokument doğru men çağır diye men baran sonra sana karzım verecek diye. Gerek olsa ses yazgılarım var. Hem bilen ama $2,000-3,000 bilen bilet getir otiler uzatları bilet zat etmek gerek derler böyle yalan yaşırıp geplep. Doğru açmalı. Kellen kesen olsam. Şuat bir üstün yetirip geçeyin mi? Bir tat aydıp geçeyin şu. Aydın olga çağırıyorum. Yani üstün yetirip geçeyin mi? Yine Türkmenistan'a çıkıp kayıttınız, işlep gördünüz. Yani daşarurtta her ayda näme bolsa kynam bolsa, biliňiz agyrýanam bolsa, kelleňiz agyrýanam bolsa, başga keselliňizden bar bolsa, şarana şu çydap işlep ýörýäňiz şu aýlykdan kesilmejek bolsa $200-300 alýarsyňyz. Bar $500 diýer şarana şonu ýankyal iýmän içmän bir soğan dograp, gogurup, soğany ýaga gogurup ýaňyzda köpüňiz men başymdan men student wagtlarymda başymdan geçen wagtlar aýdyp berýänler. Indi şol soğan dograp ýaga gogurup ýaňyz ýatamady çöregi
kızdırıp içine çörek batırıp yiyen. Studentlardan yiyen atlan şon ýaly bolýar. Inni şu wagt inni şu Türkdäki ýanky işläp berenler bar, ene şol raýda sümmelerde. Ne şu wagt näme bolsa günüňizi görüp ýörsiňiz ha. Ýöne Türkmenistana ýollar açyly gidersiňiz bolýan. Şo taýda şo pul ýok. Şo $200-300 bar gelýän pul ýok Türkmenistandan. Ýok. O taýda ne bar işleden işem bar 20-30 milyona maýlyk berýär diýär. On ýaly bol telki iş bar bolsa her kim çagatynyň ýanyna ýaşamazmy? Her kim öz hojalygyny ýaň bir girdi guwanç dip. Onu bir her kim öz hojalygyny oturup bir akşam nahar bolanyna bir çagalaryň ýanyna oturup ýetigeler, saçak ýalyp bir hemmeti gülüşip degişip bile. Ing olmanda çoru, olaytın tok çoru olsa da şonu bilece oturup yertine isleýänsiňa şonu. Ýüregi her kimin ýüregi isleýär şonu. Ýöne şu datlardan mahrum, şoň üçin gaýdyp gelenler bar. Ene ýydyňa da gidersiňiz bolýan. Türkmenistanda şoň ýaly iş ýok. İş ýok, işläp bersiňiz ýöne bir zat bar. Daşyrykda işläp günlük hiç bolmanda her aýda $300-400-500 görüp duran adam gözü öwrenşýär. Psikologiýada şoňa öwrenşýärde adam soňşa pul düşüp durmasa, gapçygy boşasa depressiýa düşýär. Soňşa pul gelmese näme etjegini bilmän eli urap başlaýar. Köp adam özüni helakläp bilýär. Sebäbi ýagdaý neme görenok, çykalygy görenok, çykalyga tapanok. Şu bolýan zatlardan ýollarym geçilmejegini bilýär. Ýolmy indi şu wagt ýydyňa Türkmenistana barandan soň başga bir ýurda çykmak üçin birinjiden wiza açdyrmaly. Öň Türkiýe wiza açdyrmaly lälli. Indi şu 14 sentýabrdan bäri wiza açmaly. Indi şu neme wiza açarsyň bar onu muny görürsiň, depordyň wagty ona maýyrdarsyň, bir zat edersiň 4000 5000 ýene de pul çykararsyň şoratlar etmek üçin, ýene de daşary çykmak üçin. Sebäbi şol döwri, şol durmuşa onan mäşillap öwrenşýär adamlar. Öwrenşýärde soň ýene de şonu isleýär. Sebäbi pul gelip durmasa bolanok. Şol zatlar depressiýa düşürýär adamlary. Şonu bir gideňizden soň ýydyňizde çykma ýokdur Türkmenistandan. Şonu aýdaýyn edim. Şu wagt ýene de soğan dograp ýan bolan gowulaýmasy. Doğru etdiniz. Nime olga çağırıyor. Ne her ve kelleme gelen hafta bir aydayın. Yine her napırmer Tuğçe hanım sizin menin napırmer şu ildeşlerin, vatandaşların aydap duran zatları bizlerin ediyen tesirimiz lakalını bir harekette. Lakalını bir basış. Ama biz nehil hava. Lakalını basış tamam bu zatlardan bu süreçten bir geçtik. Türkçe aydiyenler de lakalını diýmeli, oňa var informasyonu diýeli. Informasyonu görüşýär. Bu neme bu süreç olanda nähil böyle Türkçe hanım siz aydın. Bu etaptan biz geçtik de yani vatandaşlar öz anlasın biz lakalında da globalına tesir edip başlamalı. Hazırki yurdun içindeki bir kanun harekete biz globalını tesir edip başlamalı. Ne eyleysem her kim yerli yerden yüzün görkez değil ne o içme. Yüzün görkezmen meni misalını yüzün görkezmen globalını tesir edip başlamalı. Yerli yerden çıkış etmeli. Her kim öz derdini aytmalı. Gurlamayını bilmesenem men şu Türkçe hanımın gepine koşulan Olga Çariva'nın eden çıkışlarına gepine koşulan deyip ayal maşgallar özlemesini etmeli. Erkek maşgallar napına meni goldamalı. Globalını tesir etmeli biz. Senin o besenem hiç kimim bizi kurtarıp bilmeye. Bize yeter isteyen bir zat var. Türkler onlara aytmaya. Biz özümüzü kurtarmasak senin o besen kim? Senin onun kim? Vallahi bu zatlar doğru zatlar. Sosyal medya hazır. Sosyal medya en güçlü. Şimdi men burada aýdaýyn naştaýda. Aha, olur. Bundan 2 ýyl 3 ýyl da ýa-ni 2020-nji ýyllarda başlaryna 2019'da başladı. Ya 2020-nji ýylyň başlaryna şol 50-60 tane oglan ýogallar nime Türkiýede. Şondan soň köp adamlar şondan soň çykyp başlady da. Şo döwürler şu 2020-nji ýylda gaty bir näýleden düşünjämiz şeýle pes ekenine şol boýnumyza almak gerek. Şeýle düşünjämiz pes ekeni. Sebäbi
ol Recep Erdoğan'a hat yazıp men liçini ödüm. Şoňa çen hat yazıp, Putin'e çen hat yazıp, Türkmenistan'ın grajdanlary şular ýaly ýagdaýda edilýär diýip, neme Amerika'daki Trump'a yazıp, Germaniýadaky pasolstwa yazıp, Londondaky pasolstwa, Türkmen pasolstwa yazıp, şulardan şu döwletiň baş tutanlary var ýa-ni Recep Tayyip Erdoğan ýene. Şulardan var bir kömek sorap berip dursa, hat yazıp, poçta gatnap, men aýdýan düşünjämizi gatyp eken, o diktatorlar bir-birini gonlaýar. Biz düşünmäýär çoňa. Garaň ol gaçar. Bağışlan, soğan doğradım onu gözüm yaşar ya, bağışlan. Erkeden samsuyu bildi. Hava bildi ben. Garaň deme ol gaçar ýene. Öňküden gelen bir gep bar. Näme diye garganyň gözüni çokmaz diye. Ana şu gepin asıl manisi näme? Garganyň gözüni çokmaz hiç gaçanam. Tamam, Türkmenistan'ın prezidenti hem demokratik diyor, Recep Tayyip Erdoğan'am çıkıp benim milletim diyebilir. Milletim näme diýse men şonu aýdan ne demem, milletin hyzmatkary diýen geplerim var. Emma sahnanyň arkasında bolup geçen oyunlar var. Sebebi döwletde hiç kili duygusallık yok. Döwletde behvit var, behvit. Olar öz behvitini düşünýär. Sizin ol Türkiye'de 1,5 milyon işlep duran halk Türkiye'nin nemesine ekonomikasına katkı sağlayan. Naprimер, misal üçün men özümden primer getireyim. Men her ayda 1 milyar Türkiye'nin pulunda kvartirama pul töleýän. Sen menin kvartiramda 3 sanyk oglan bolar. Kvartiramın her aylık nemesi ödemesi 3 milyar. Her ayda 1 milyar kvartirama töleýän. 300 TL ýakyn elektrik fatura gelýär, 40 TL su gelýär, doğal gazam 200 TL ýakyn gelýär. Yalan bolmasyn gyşda 750 TL, 800 TL çen men gyşda geçen ýyl gar ýagdy özleňiz bilýärsiňiz, Türkiýede ýaşap bilenler 800 TL çen fatura töledim. İnternetten ayda 130 TL gelýär. Geri kalan özüňiz düşünün. Her hepde alışverişlerimiz var. Haladinin boş bolsam bolanok. Ana şolar vesaire. Şolara sebäbiz ekonomika katkı sağlaýapyz. Mena asgari ücret aýra galan 5500 TL. 2 saat mesaim bilenem 7200-7300 TL aýra galan. Menin arkamdan, menin fabrikam 10.000 TL'den aňara menin arkamdan pul gazanýar, maňa berýäne 7.700 TL, 7.500 TL, 3.000-4.000 TL menin arkamdan pul gazanýar. Dogrusu da, o düşünen adamlar düşünýär, böyle detaýly aňlatmak gerek däl. Tuğçe hanım sizem şol hatarda, beýleklerim şol hatarda. Dogrusu da, onu anlatmak gerek geldi. Naprimер, men hazır 5 ýylyň dowamında Türkmenistanyň içinde şolara ekonomikama katkı sağlap şol tamam bayanlar baýasyn, men bayanlara sesimi çykarmak, emma sen bir fabrika açdynmy? Senin fabrikanda 150-200 sanyk adam ekmek ýeýän bolsa, senin açan fabrikana helal olsun. Helal olsun valla. Men helal ediyorum hakkımı. Emma näme üçin Türkmenistan açan olaran zat yok. Her velayette, aslında velayette her obede etrafta açılmalı zatlar. Doğrusu da servis diýilýän zat da bizlerde servis 12 adamlyk servisler vardır bilýänsiniz. Şolar sagatdan gatnap durmaly. Ertirler naňyla işe gidene alıp barmaly, akşam kadana alıp gaýtmaly. Kadany bu zatlar elementar zatlar. Emma bu zatlar ýola goýmak üçin döwletiň destegi gerek. Döwletiň, garaň hökümetiň diýmek, men hökümeti garşydyrmaýan. Hökümet diýen zat geliji geçijidir, emma döwlet bakydyr. Halk, vatan bakydyr, emma men hökümet diýip hiç gaçan aýtmaýan. Sebäbi hökümet men prezident wagt etmeýän. Ya bu hökümet bir kanun hökümeti bu. Bir kanun hökümeti. Bu eger hiç kim saýlamady. Hiç kim men kajyzlam saýlamady. Men kellemem kılıç bilen kesseler men aýtmaýan. Hakkym helal etmeýän hiç gaçan ama hökümete men. Eger
Hakykatdan hem halkyň düşünýär hökümet akıl siti bilen Aşgabat sitisi Balkan nemesini ýygyşdyr goýardynym. Her etrapda bir sanyk fabrika jagas, bir sanyk zawod gurardy. Halkyň düşünýän bir hökümet bolanmasa. Ne kadar? Aýdyp beriň Türkçe hanım siz zada başladınız. Ya ine şu an nime diýerler da ine. Bu Türkçe aýtjak mı ya burada? Ya men aýdaýmy? Öyle hanım beşten de yapmasam kadar Amerika'da yaşap ben sana senin Amerika. Ha? Siz Olga Çarina siz ne yapmasam Amerika'da yaşayabiliyorsunuz. Sizin ağzınızda ne işleri? Şu ne diýerler köp adamlar diýär da siz näme üçin ya neme öňe çykýaňyz diýär näme üçin ya adamlaryň beýnisini daýalaýaňyz diýär gülýär watanymyz bar diýär uruş ýok dawa ýok asmanymyzdan dur diýär da inni görüşýän men özüm näme üçin görüşýän aýdaýynmy? Ene meselem menne daşarutda ýaşap ýörerim soň deňeşdirme bar. Türkmenistanyň içindäki halkyň ýaşaýşy şolaryň oturup durup alýan aýlyklary, adam başlyklaryndan çekýän minnetleri, alýança pullarym 1000 manat, 2000 manatdyr bolsa, şonam mara oturup durup alýarlar ýa birine pul berip bankomatdan çekip almaly, gara aýlyklary kartoçka geçen eken. Onuň şol oturada durýar çörek üçin, gara un üçin, ýa bir şeker ýa toğun buğd üçin, o ýa önemen çigdiň ýagy bar, pakta çigdiň ýagyna da oçurup bar şol halkyň oçurup durarmy sen şu wagt çagaň agladyp daňdan 4de turup ukyň tutup iň süýji wagt ukyň ýatasyň neler ýene bir saat. Şonda da turup daňdan 4de 5de turup halk bar. Oçurup durýar da gidip bolin. Men nime şolary dogry aýtsam nefsim agyrýar. Näme üçin görüşýän men? Näme üçin men bärde manty börek ýemeli, o taýda halk goçura durup gara çörek ýemeli. Ana şo taý adalet ýok şo taýda. Şuňaňymy? Şo taýda adalet ýok. Şol ana näme üçin şo halkam çörek bizinki ýaly manty börek arkaýyn bolalyn ýemellerleýän ýaly menne şol ýaly düşünje bar. Deňip bolmaly. Meniň dünýä garaýşym başgaça men ýurtlar söküp gezip görne. Türkmenistan ýaly garyp döwleti göremok men. Bar bolmasyna bar. Afrikada da bar ýöne Türkmeniň territoriýasy bar, ýeriň astyndan çykýan baýlyklary bar, epesli zat bolup. Trillion pul gazanyp bolýar. Şo taýda adaçyk bir döwletiň başyndaky adamlar ýerlikli adam bolsa, öz jübitine däl halkyň hatirasyna halkyň nemesi bilen işleýän bolsa, halkyň bähwidi üçin işleýän bolsa, onda döwlet bar. O nemedenim şu Amerika alıp Amerikadan beýik gordy. Näme üçin beýik gordy? Sebäbi Amerikanyň milleti Amerikada 40 milyon adam, 340 milyon adam mı Amerika'da? Ol 4 milyon lirede, 340 milyon lirede. Şimdi şu baylıklar bilen 4 milyon halkını näýlet ýaşadyp bordy. Ayda var, her ayda. Gıynan man, şu işe gidip gelýän, etlenik işe gidip gelende gıynan man 5.000, 4.000, 5.000 dolar aylık alıp bolýar şu Türkmenistan içinden. Pensiya çıkan tamam, 55 ýaşda pensiya çıkan tamam. İň adynyň 3.000 dolarlyk pensiya edip bolýar şu Türkmenistandan. Men şu adaletin ýoklugy üçin bu da Türkmenistanda şolar çörege oçura durýar bolup şonu men näde dogry hasap edýän. Şo üçin görüşýän men. Şol adamlaryň eşret diýilýän ady nämedigini görsün dip görüşýän. Ýoksa men ana aýdarsyňyz, ýoksa näme üçin görüşeýin men? Arkaýyn öýümde ýatsam bolanokmy? Aylygym ýokmy ýa men normal, ýa men garnym doýanokmy? Näme üçin men bar işimi taşlap ine käwat ekran çykmaly bolýam? Näme üçin görüşýän? Ana sebäbi şol. Ya men Türkmenistana ýaşap gaýtdym. Türkmen milleti, şo Türkmen topragy meniň göbek garmyň daman ýeri. Şol men isleýän, şu Amerika ýalyk bolmalydyr isleýän Türkmenistanyň.
Neme de Onda ol vaçarına bağışlarsanız gepinizi bölsem derdinizi bölsün garım. Şu önkülen bir aydan gepi var. Neme diyor da özünün ızasını duyup duran diye adamdır diye. Emma öz ızasını duyup duran adamdır. Emma de başka birinin ızasını duyan hakikaten insandır diye. Doğru. Ha, kim aydaramalı doğru aydıptır. ha, insan. Bize adam kırk. Bize adam değil. Bize insan gerek. İnsan şahsiyet gerek bize. Dualar yayını kapatın ya. Uykum gelsin ertir. Ha, bolya. Çünkü çok sağ olun. Ertir vaktimiz olsa devam ederiz bunun kalan yerinden. Gelen çünkü Bolya. çok risk sizden sağ olun. Bor. Böyle Tuğçe Hanım sizden takip edip koyun beni. Az benim sizi takip alıyorum. Böyle elimden geçecek. Ya, Böyle sağ olun. iyi geceler. Sağ olun.